şu pırsatda Türkmen halkyna parahat diýin jalmana, parahat ýaşamana, çeken zähmetiniň höýerini görmäne dörediýän uly şertler üçin milli liderimiz gahrman arkadagly gahrman serdarymyza arzulamada aýdýar. Oý milli liderimiz gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, mertebeleri belent bolsun. Mehribanova toy gününü sana salama gellim. Seni görmenime köp wagt boldy, sana sözleşmäge kelama gellim. Ay seni görmenime köp wagt boldy, sana sözleşmäge kelama gellim. Ay boyallım koynunda ulollum özüm, halalanyň idim haramdan tesim. Aydındır saz bilen aňyrdan kesip, tergün gecelerini sabaha gellim. Aydındır saz bilen aňyrdan kesip, tergün gecelerini sabaha gellim. Senne kalan yaşlığımı tapmağa, her gün gecelerini sabaha gellim. Ay senne kalan yaşlığımı tapmağa, toy gününe sana salama gellim. Süydüm akgısyny bahar ýazyny, syladım deňdus oğul byzyny. Senin maňa beren tagam duzyny, ödäp bildim mikem jogaba gellim. Ay senin maňa beren tagam duzyny, ödäp bildim mikem jogaba gellim. Tergün gecelerini sabaha gellim. Hey. Boy deňiziň ajaýyp joşguny ýaly kalplaňyzda joşgun, bagtyýarlyk gülki hiç wagt eýtilmesin. Ak ýollardan gadam urip gelýärsiň.
açıp avadanın hoştap seherin bir dem nazar salıp sıyınlan arkada bu sizin hengamat çayen eheniz, bu sizin sünnelap Kur'an şekeriniz, bu sizin söygüden Kur'an şekeriniz. Aşkdan bina olan genç mekanın başlan ya bu yerden nur saçıp dünya nusfu şalık tercime halın en rövşen tarihi Türkmenistan'ın jahan ciğerine diken baydağınız, bu sizin bağıt hakkı beyik aydımınız, kemil şığırınız, dünya dolan ovazınız, behişten sıyrılıp gelen ak seher tapyamına şol behiştin devamın. Sıyınlan arkadağımız, gülaştın dövür, savulmaz alhama ulaştın gövün, bu sizin zeminine Kur'an uçmağınız, goy tolkunlar dönüp täsin owaza sizi beyik akbal bilen gutlasın. Yolumuza toypay teştindürlerin, goca deniz sena eylep adıňyz çarlak değiller, ol duyguçul göwnümdür. Asmanyna ganatlaryny ýaýdygy, ol güneş del, tolkunlarda tans edýän akbalymdyr, kenara nur çaýdygy. Kerem dengdim, terhem tereň dengdim hey, görhe görmediğin gören dengdim hey, kıl nazaryňyz, arkadağımız, hadarım Türkmen göwni bolup joşa gelsin hey. Awada deniz üzeri gurulan ajaýyp şäher, awada hergi soňlanmaýan bir täsin seher. Gadim dünýäň ýaşlygy, ak geljegiň boşlugy, goja deňden gören täsin düşýä, asmanda bagyt guşy bolup pelpellep, suwlaryna altyn balyk ýaşaýar. Daňlary açylan göwni ýalydyr. Işıkları yılla seçilen ýaly. Bu jepakaş asly halal millete Allah'ın behişten pay etçilen ýaly. Ak seheri gursoňyzy sindirip, ak şeher gözleriňizi sindirip, sıyınlan arkadağımız ınha awazan, ata ýurda dağdy ägir ışgyndan bahş edip ilhamyň şirin çeşmesin, bu ýaşaýyşa diken beýik heýkeliňiz, ınha il ulusa beýik peşgeşiňiz. Gülledip Türkmeniň ajab eýamyn, yapıp il ulusa bagtyň serpaýyn, awadaňy dünýä nusga etdiňiz. Arkadağımız, arkadağly serdarmız. İnsan ömrü ediler tek ýalydyr. Oň näçe uzak ýaşalan däl, owadan ýaşalan wajypdyr. Şoň üçin hem ýaýlym öňünde bize seredýän owadan kalply, owadan ýürekli, owadan muştaklanmaz durmuşyňyzda diňe gözellikler, owadan garýar bolsun, hoş wagtyňyz.
Mehriban illeşler, Magtumuluk kinofilmini Magtumuluk Pragynyň keşfini ilkinji ýerine ýetiren türkmen aktýory kim? Magtumuluk Pragynyň atasynyň ady kim bolupdyr? Magtumul Pragy ejeti barada haýsy şagryny belläp geçýär. Mehriban illeşler, soňragymyzyň jogabyny nol wästegden gyýtgy biligimizde Magtumul sözler til türkmeniň gepleşigine diýip ýollap bilersiňiz. Hormatly dalaşgärler, gaderli ýaşlar. Ýurdumyzda 2024-2025-nji okuw ýylyna orta hünär okuw mekteplerine talip bolmaklygy dalaş edýänliň resmi namalarynyň kabul edişliginiň 2024-nji ýylyň 19-njy awgustyna çenli dowam edýänligini size ýatladýar. Siz ýurdumyzda hereket edýän orta hünär okuw mektepleriniň talip bolup, dürli hünärler, ýagny maliýe, bank, ykdysadyýet we hojalyk hukugy, aviasiýa, dokma önümçiligi, guruluşyk we binagärlik, energetika, owy hojalygy, nebit we gaz ulgamy, kompýuter ulgamlaryna programmerleme, neşriýat çapkany işi, ulaglarda gatnawlary guramak we hereketi dolandyrmak, mehmanhana hyzmatlary, syýahatçylyk hyzmatlary ýaly bir näçe urlun hünär eýeleri bolup bilersiňiz. Okuwyň möhleti 2-2,5 ýyla deňdir. Hormatly dalaşgärler, ýurdumyzda hereket edýän orta hünär okuw mekteplerine resmi namalar tapşyrmagyň tertibi bilen Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň resmi saýtyna giňişleýin tanışyp bilersiňiz. Üstünlük hemraňyz bolsun. Halkyň beýik liderdir arkada. Merdi iyili bilen bir janlar tendir. Bir toprakdan, bir urpakdan bitendir. Beýigi bilen belentlige yetendir. Jebis halka sala salar arkada. Hormatlym, hakykytan milli lidersiň. Bilýän, bu wahany sen götürersiň. Äpet söýgüň söýgedinne yetensiň. Dereceler, arşagalar arkada. Ogudyň, gorkudyň geleni bilen, görowlyň donuny geyeni bilen, agdy bir milletiň diýeni bilen, gollanýandyr etseň karar arkada. Pederleriň adyl ýolun sözlänni, tanar, tapar, ýiti nazar gözlänni, many bardyr, maňyz bardyr sözlänni, ada wada dünýä ýayrar arkada. Aydymyna, sazynnadyr hoş şeňi, ädimleriň netijesi hem jemi, edermeniň edebiniň ýok şeni, göz ýetimiň alsa garar arkada.
geňeşilip biçilenine layıktır. Kiçesini ululary saýypdyr. Onsoň türkmen ganatyny ýaýypdyr. Asırlara şeýdip barar arkada. Ata yetiştirip billi serdarın, bağışlap vatana yüreğinin yağın, berdi hasap bi baylığın barın, hayırlı iş ömrü sarar arkada. Yerine düşenler şehirine adın, asırlardan aşar ädimlen badın, juda şöhratlıdır guron dünyadın, insaniyetten hümmet kalar arkada. Yaşlar tijenýänler şıgarın bilen, günler şöhle alar sırağın bilen. Vatan, vatan bolur öz barın bilen, iyilik valın evine alar arkada. Sağlığını versin belin başına, aylanywan durur halkın daşına, üzülmesiz san esilsin yaşına, halka yaran, haka yarar arkada. Salam eli hormatly adamlar. Garaşydy Bakypy tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşimde başlaýar. Gepleşimden başyny hormatly prezident bilen Kids Expo ähli we çağalar üçin halkara sergi ýarmarkasyna gatnaşçylary iweren gutlugy bilen tanışdyrýar. Hormatly halkara sergi ýarmarkasyna gatnaşçylar, gaderli mehmanlar, size berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrümüziň pähim paýhas ummaly Praga gelende ak mermerli Aşgabatda elkinçi gedek geçirilýän Kids Expo ähli we çağalar üçin halkara sergi ýarmarkasynyň öz işine başlamagy bilen tüýsürekden gutlaýan. Bagtyar çağalan ýurdu bolan iň süýji arzuwlaň belent maksatlaryň hasyl bolýan garaşy kemeşelik betarap Türkmenistan watanymyzda durmuşymyzyň gül gunçalary bolan çağalar döwlet tarapyndan aýratyn üns alada bilen gurşalýar. Ýurdumyzyň ähli künjeklerini döwrewap çağalar baglary, mektepler, beden terbiýe sagaldaş, deňjaliş toplumlary gurulyp bagtyar çağalaryň düýpli bilim almagy, dünýä garaşyny giňeltmegi, olarda ýokary ahlak sypatlaryny kemale getirmek üçin ähli amatly durmuş şertleri dördülýär. Türkmenistan çağalygy adamyň ömrüniň möhüm tapgyry hökmüne ikrar edýär we ötüp gelýän ýaş nesilleri jemgyýetmizde dolu derejeli durmuşa taýýarlamagy, olarda dörejelik ýetişenligini, uky başarlyklary ösürmegi, ýokary ahlak häsiýetlerini, watançylyk we raýatlyk duýgularyny terbiýelemegi iler tutulýan wezipeler hökmüne kesitleýär. Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasy bilen Türkmen Expo kompaniýasynyň bilelikde guraýan bu sergi ýarmarkasyny
Yurdumyzyň we daşary ýurtlaryň önüme önürjileriniň körpeleri, mektep okuwçylary, talipler üçin niýetlenen ýokary hili ekologiýa taýdan arasy döwrewap önümleri, okuw esbablary, elektron haritler hödürlenler. Şeýle-de sergi ýarmarkanyň çäklerini bu urda iş alp barýan kompaniýalary özara tejribe alşmagy mümkinçilik dörediler. Çağalar üçin dürli ugurlarda ussatlyk sapaklarynyň gurulmagy, innowasion işläp taýýarlamalar, täzelikler bilen tanışdyrmak bolsa, bu giň möçüle çäräniň ähmiýetini hasam artyrar. Hormatly adamlar, gaderli mehmanlar, häzirki döwürde Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan eglan edilen durnukly ösüş maksatlaryny eýekderli we üstünlikli amala aşyrýan garaşlyk hemişelik betarap Türkmenistan ýaş nesillere döwrewap bilim we terbiýe bermek, zenanlaň çağalyň saglygyny, behwitlerini hemde hukuklaryny goramak ýaly ören möhüm ugurlar boýunça dünýä döwletleri awrely halkara guramalar bilen işen hyzmatdaşlyk edýär. Kids Expo ähli zat çağalar üçin atly halkara sergi ýarmarkasyna çağalar hyzmatleri pudugyna işleýän kompaniýalara innovasiýa önümlerini we hyzmatlaryny görkezmäge mümkinçilik dörediler. Sergi ýarmarkanyň dürli öwüşgünli ekspozisiýalarynyň dünýäniň ýurtlaryndan halkara hyzmatdaşlaryň maýdarlygyň we çağalar üçin önümler pudugynyň wekilleriniň önsüni özüne çekçekdigine berk inanýan. Bu halkara sergi ýarmarkady Türkmenistanyň medeni we eşewirlik durmuşyna möhüm waka öwürler. Çünki ol diňe bir eşewirliň öz mümkinçiliklerini görkezmek üçin ajaýyp meýdança bolmak bilen çäklenmän, eýsem enatalar we çağalar üçin öz burçly bayramçylyk çäresini öwürler. Hormatly sergi ýarmarka gatnaşçylar, gaderli dostlar, size Kids Expo ähli zat çağalar üçin atly halkara sergi ýarmarkasynyň öz işine başlamak bilen ýene bir gezek tüýsürekden gutlaýan. Size berk can saglygyny awadan we bagtyar durmuş alparyan ýeşiriňizde uly üstünlikleri arzu edýän. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Garaşyda baky tarap Türkmenistan döwletimize hormatly prezidentimiz arkadaşly gahrman Serdarmyzyň parasatly ýol başlygyny anyp barýan ýeşar berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne manasyp ýörelgeler bilen üstünlikleri waşanýar. Munyň şeýledegine hepdeniň dowamyna wakalarym tutuş aýdynlyk bilen tasdiklaýar. 10 Ağustos hurmat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ýaponiýanyň premier ministri Fumio Kisidanyň arasyna telefon arkaly söhbetleşik boldy. Söhbetleşiň başyna dostlukly ýurdun hökümetiniň ýolbaşçysy telefon arkaly söhbetleşiň geçirilmegini ullanlyk üçin döwlet başlygynda hoşallyk bildirdi. Hemde Astana şäherine 9 Ağustosda geçirilmegi meýilleşdirilen Merkezi Aziýa Ýaponiýa dialogunyň birinji sammitiniň hemde iki tarapyn duşuň ýa-da süýşürmeginiň Ýaponiýada bolup geçen güýçli yer titremegine baglygyny aýdyp, güdün ustulyny başarylan ýa-da süýşürmeginiň dogry kabul edilmegini haýyş etdi. Öz gedeginde hurmat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ýaponiýada bolup geçen yer titreme bardaky habary gynanç bilen kabul edilmegini belläp, ähli türkmen halkynyň adynan hemde hut öz adyndan şuňgury gynançyny we medet berji sözlerini, şeýle-hem ähli ejir çekenlere tiýdi wagtda sagylmaklary bardaky dileklerini beýan etdi. Söhbetleşiň dowamyny hurmat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň Ýaponiýa bilen ýolagdan gatnaşykary ören ýokary baha berýänini, hemde bu gatnaşykary ähli ileri tutulýan uglar boýunça mundan beýlekde ösdürmäge aýratyny ähmiýet berýänini bellädi. Söhbetleşikde türkmen Ýapon gatnaşyklaryny sowda ykdysady ulgamdaky hyzmatdaşlyga möhüm ornuny degişdigi bellenildi. Hurmat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow diň hukuklyk, milli behwitler hemde iki ýurdun durmuş ykdysady ösüşiniň ileri tutulýan wezipalaryny nazara almak ýolları esasynda ýoly goýulan döwletara dialogunyň ösdürmeginiň möhümdigi barada aýdyp, Ýaponiýanyň premier ministrini özü üçin islenlik amatly wagtda Türkmenistana sapar bilen gelmäge çagyrdy. 10 Ağustos zähmet ruhulyna bolýan hurmat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýer seher bilen Hadar deňleriniň ajaýyp kenaryna ýerleşýän awada milli syýahatçylyk zolugyny urdy. Döwlet başlygymyň uçury Türkmenbaş şäherine tarap uraldy. Biraz wagtdan arkadaşly gahrman Serdarmyň uçury Türkmenbaş şäheriniň halkary howa menziline gelip goňdy. Bu ýerde hurmat prezidentimiz mäherli garşylandy. 14 Ağustos zähmet ruhulyna bolýan hurmat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Hadar deňleriniň kenaryna ýerleşýän awada milli syýahatçylyk zolugyny velosipedle gedelenjetdi.
Ýerben hormatly prezident bada deňiz kenaryna geldi. Tomsuny günüň bıçagyny awada militiýa haçylyk dolugyny ýakymly howa gurşagy emele gelýär. Deňiziň kenaryna velosipedli gedelen jetmek fiziki işçiliginiň netijesinde saglyga oňaý täsir edýär. Bedeni berkidýär hemme güýç berýär. Velosiped ekologiýa taýdany arasy uly gurşy hükmüne ikrar edildi. Gahrman arkadamydan velosiped sportlan meşgul bolmagy höwetlenmek hemde sportyň beýik görnüşini wagt etmek boýunça başlanyşlarynyň üstünlikli durmuşa geçirmegi netijesinde Türkmenistany möhüm seneler münasibetli köpçüliklerini velosipedli ýürüşleri ýygy dalguralýar. Häzirki wagtda Türkmenistany jemgyýete sagdyn durmuş ýürüşleriniň berkarar edilmegine aýratyny ähmiýet berilýär. Şununla baglykda adamlaryň saglygyny goramak, ýaş nesliniň sağlaşykly ösmegini üçin hemde raýatlaryň zähmet ruhsady döwrüne rahat we peýdary diýinjalmaklar üçin şertleri döretmek boýunça maksatnamyraýyn şäherler durmuşa geçirilýär. Bulyň ählisi hormatly prezident bilen başdan ony üstünlikli durmuşa geçirilýän durmuş uğurly siýasatyň ileri tutulan wezipeleriniň biridir. Bu siýasatyň özünde bolsa gahrman arkadamydan döwlet adam üçin diýen baş ýürelgisi duranlar. Türkmenistanyň teklifi boýunça Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasy 3-nji iýuny bütünlüğe velosiped gününi elan etdi. Bu bayramy her ýyl giňden bellenip geçirilýär. Munyň özi ýurdumyzyň öňe süren başlanýyşlarynyň dünýä bilinişi üçin möhüm ähmiýeti ýedigini aýdyn görkezýär. Velosiped sporty beden terbiýe sagaldyş şereketine wagt etmekde hemde sagdyn durmuş ýürelgilerini ornaşdyrmakda möhüm ähmiýeti ýedir. Amatly howa şertleri hemde ýurdumyzda bar buny degişli infrastruktura velosport boýunça ýarşlar hemde turganyrşyklary tutuş ýylyň dowamyny diýen ýaly geçirmäge mümkinçilik berýär. Velosiped ýürüşleri dünýäniň köp ýurtlaryna dürli durmuş sport hemde ekologiýa taslamalarını gollamak üçin geçirilýän jemgyýetçilik ähmiýeti çärilen eň meşhur görnüşleriň biridir. Hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedowyň ýakynyn gollaw bermek netijesinde sportyň beýik görnüşi işin ösürilýär. Halkyň arasynda köpçüliklerini velosipedli ýürüşleriň meşhurlygyny artyrmak üçin tagallalar edilýär. Beden terbiýe we sport işin diýinjaş şurtany velosipedli gelenişleri uly üstünlikleri höwetlenip, täze başlanyşlar üçin güýç kuwwat berýär. Lukman hükmüne sadyn durmuş ýürelgilerini aýratyny ähmiýet berýän gahrman arkadamyda şeýle gelenişlerini ägurt uly peýdasyny şahsy görürlügi bilen görkezdi. Şoň netijesinde bolsa velosipedli ýürüşleriň gurulmagy asaly däwe ugruldy. Türkmen halkynyň milli lider tarapyndan başlanan velosipedli ýürüşleri häzirki wagtda hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedowyň başçylygyna has giňerme eýe bolýar. 17 Awgustda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy hormatly Ilyas Şulsy Gurbanyňly Berdimuhammedowy gyýtgy wagtlaryny zähmet ruhsatynyň dowam edýän pursatlaryny arçman şypahanasyna bolup bu ýerde diýinjaşda bolýan Türkmenistanyň halk maslahatynyň diýwanyny iş dolanýardy. Gurbanyňly Berdimuhammedowyň howanalygy mätäşlary himayet bermek boýunça haýyr sahawat ganatynyň vice-prezidenti Badarow bilen duşdy. Gahrman arkadamyda bu ýerde halk maslahatynyň Nowataq mejlisine hemde ýurdumyň durmuşyna möhüm orny eýleýän şanly tenelere urlayan taýýarlyk işleriniň ýagdaýlary bilen gyzyklandy. Arçman şypahanasyna diýinjaşda bolýan Türkmenistanyň halk maslahatynyň diýwanyny iş dolanýardy. Gurbanyňly Berdimuhammedowyň howanalygy mätäşlary himayet bermek boýunça haýyr sahawat ganatynyň vice-prezidenti Badarow bu ýerde gahrman arkadamyny ýene duşuşmak bagtynyň meýesir etmeginiň özü üçin belent mertebede aýtdy. Hemde häzirki döwürde halk maslahatynyň Nowataq mejlisine görülýän taýýarlyk işler barada hasabat berdi. Şeýlekime hasabatyň şäherlerini ýurdumyzda owa goýjuluk ulgamyny halkara hyzmatdaşlarynyň işçileriniň gönükdirlerini owa goýjuluk ekinleriniň tohumçylygy boýunça geçiriljek halkara forumuny Magtumly Pragynyň 300 ýyllyk seneti münasibetli oktyabr aýynda bellenilmegi meýilleşdirilýän döwürlüň we medeniýetliň özara baglanyşygy häzirki zaman dünýäsiniň we ösüşiň binýady atly halkara maslahatynyň saglyk uruş we derman senaty işgäriniň gününe hemde dünýä türkmenläriniň insanperwer birleşiginiň garaşçylyk bayram münasibetli geçiriljek Nowataq maslahatyna görülýän taýýarlyk işler barada giň işleýän maglumatlar berildi. Gahrman arkadamyda Türkmen halkynyň döwleti dolanmak babaty köp asarlyk taryhynyň dowamyna toplanan tejribesine hemde häzirki zamanyň öňün ýürelgilerini esaslanýan döwlet dolanýarynyň möhüm ur hükmüne ikrar edilen halk maslahatynyň mejlisiniň ähmiýetini ünsüçekdi. Şunu hormatly prezident bilen tapşyrygyna laýyklykda halk maslahatynyň Nowataq mejlisiniň ýokary guramaçylyk derejesiniň üçinilmegi, ony kabul edilen şeýlerin üstünlikli ýerine ýetirilmegi häzirki döwrüň wajyp wezipeler hükmüne kesgitlendi.
Bu barada gurrunu dowam edip ýurdumyň owasyna toplamna degişe üzümlüň ýolbaşçylary hemde hunermenler bilen birlikde şu ýylyň sentýabr aýyna Aşgabat şäherine owa hojulyk ekinleriniň tohumçylygyna başlanyp geçirilejek halkara maksadyny guramaçylyk ýagdaýyna möhüm ähmiýet bermegi tapşyrdy. Pehim paýhas ummany magtumly pragylynyň esasy seneleriniň bir hökmüne ikrar edilen akyllar şäheriniň 300 ýyllyk davrlarynyň şäherlerine geçiriljek döwürlüň we medeniýetliň özara baglanşygy häzirki zaman dünýäsiniň we ösüşiň büniýady atly halkara maksadynyň ýokary derejede geçirilmeli hemme tarapaýny esasy çimereşilmelerini bellep, alym arkadamyda türkmen halkynyň dünýä beren beýik şahsiýetleriniň hormatyna gurulýan şäherlerde halkymyň milli sunuwatynyň dürüjlük mümkinçilikleriniň öz beýany tapmalygyny öňsüçekdi. Dünya türkmenleriniň insanperwer birleşiginiň maksady barada aýdylanyna bolsa ýurdumyzda garaşçylyk bayramynyň beýlenýän günlerine geçirilmegi asyrly däwe urlan bu maksadyň guramaçylyk derejesine zerur ünsüýelmelerini bellep, gahrman arkadamyda onu dünýäniň durly ýurtlaryna ýaşaýan watandaşlarymyz bilen ýola boýun gatnaşylan ýygydarly berkidelýänliginiň aýdyň görülmeligini aýtdy. Gahrman arkadamyda Türkmenistanyň halk masadynyň alyp barýany işleriniň taryhy, syýasy jemgyçilik taýdany ähmiýetligini bellep, bu işler bilen bir hatarda beýleki çäreleriň guramaçylykly geçirilmeginiň möhüm talap bolup durýanyny öňsüçekdi. Beýlenirşi ýaly häzirki döwürde ýurdumyň ýolbaşçy düzümleri hemde ýerleşmede hadaryň kenaryna, şerekeme welaýatlarda hereket edýän şypahanlarda zähmet urufadyny ýokary derejede geçirýärler. Bu barada aýtmak bilen Bazarow amatly dynjalmak urna, ähli zerur şertlerini dürdülen üçin gahrman arkadamyda hemde hormatly prezident bilen hoşarlyk sözlerini beýan etdi. Häzirki döwürde ýurdumyzda gahrman arkadamydan başlanmaşana asyrly işleriniň arkadaly gahrman serdarmyň ýolbaşçylygyna ýokary derejede durmuşa geçirmegi netijesinde ösüp gelýän ýaş nesilleriň hemme tarapaýyna sağlaşykly ösüşi, olaň döwür we bilim terbiýeli bolmaklary, okuýup başarnyklaryny açyk görkezmekleri urna dürdülýän mümkinçilikleri özüniň oňy netijesini berýär. Şeýlehime zähmet ruhudyna bolýan gahrman arkadamyda dynja sportlaryny özüniň atyjaklary we şoglugy bilen birlikde geçirdi. Çeper dörejiligi şolar watyň özüni türkmen halkynyň akyllar şäheri, magtumly pragynyň dünýä nusuluk eserlerine aýratyn gadar goýan türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk masadynyň başlygy, hormatly Iliýa Şulty Gurbanoğlu Berdimuhammedow ilki bilen magtumly pragynyň eserler ýygynysynyň ibaret bolan täze kitabyny sahypalaryny açyp, beýik söz ustadynyň goşgularyny okudy. Magtumly pragynyň akyl paýhada ýurlana dürüjliginiň her bir adamda ruh bilenlik duýgusyny döredýänini bellep, alim arkadamyda akyllar şäheriniň goşgularynyň ähli ýaşdaky adamlar üçin gymmatlydygyny, onuň eserleriniň hemme tarapaýyna öwrenilmeginiň wajypdygyny nykdydy. Zähmet ruhudyna bolýan gahrman arkadamyda dünýä we arçma şypahanatynyň çägi boýunça özüniň atyjaklary hemde şoglugy bilen bilelikde gedelenjetdi. Gahrman arkadamyda atyklarynyň dynjaş möhümde urunny goşgulary olaň daşary ýurtlaryny öwrenmäge bolan höwüsler bilen gyzyklandy. Munyň özi Perdent mektebiniň asyrly ýürürleriniň häzirki döwrüň ruhuny gybap derejede ösürilýäniniň aýdyň beýanlary. Arçmanyň çägi boýunça gedelenjiň adamlara aýratynam çağlar üçin oňyn täsiriniň bardygyny bellep, Lukman arkadamyda döwür we seýlekde hereket etmegi saglygyň baş şertdigini belledi. Bu ýekünjekde göýek zowluklaryň döwür we seýlekleň dürdülmegi, bu ýerleriniň tebigy aýratynlyklary hemde dawy howaty bilen utgaşyp, jana ýakymly howa goşagyny emele getirýär. Bu bolsa şypahanada saglyklaryň dikeldiýän hemde bejerge alýan adamlar üçin esasy zerurlyklaryň biri bolup durýar. Zähmet ruhudyna bolýan ýurdumyň ýolbaşçylygyny abaza militiýa haçyryklygyny velosipedli ýürüýüşe amala aşyrdylar. Hemde sportyň dörli görnüşleri bilen meşgulandylar. Ýurdumyzda sportyň beýleki görnüşleri bilen bir hatarda velosiped sportynyň ösürmegine uly ünsürlýär. Deňiz şypahanatynyň çägi boýunça velosipedli gedelenji guramak, dynjaşyň häzirki zaman nusgasy bolmak bilen bir hatarda bu çäre insan saglygynyň berkidilmeginiň baş şertini emele getirýär. Kenariyaka dolunyň ajaýyp görnüşleri bükünjüň ekologiýa ýagdaýynyň ýokary derejede saklanmagyna, binalaryň ýanaşyk ýerleriniň abadanlaşdyrylmagyna hemde ähli urdaş desgalan bir bütegi sadaşy emele getirmegine ören jogapkärlik hemde hemme tarapaýyny esasy çimereşilmeginiň aýdyň netijesleri. Soňra ýurdumyň ýolbaşçylygy abada köpüli sport toplumyna gelip, bu ýerde beden terbiýe maşgalaryny ýerine ýetirdiler. Hemme sportyň dörli görnüşleri boýunça bäýtaşyklary guradylar.
Abadanyň merkezi günjegine ýerleşýän sport toplumy binagarlyk çöýdügi boýunça bolşýary enjamlaşdyryşy wagtda heme ýokary halkara görkezijlerine dogry laýyk gelýär. Hepden dowamyna mühim wakalar hormat prezident bilen ýurt bähwetli işleriniň rowaşanyanyny watanymyzyň ähli wagtlarda ýokary depginlerde ösýänini äşkar etdi. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe arkydaly gahrman serdarmady hormatly prezidentimiň parasatly başçylygyna ähli ulgamlar bilen bir hatarda edi diýarmyzda gadymytyň çuňluklaryndan ene bamalamyzyň ihlasly zähmetinden göz başalýan halyçylyk sunugatyny ösürmek, kämilleşdirmek maksady bilen giň öwrümli ýaşar anyp barlyap. Täze döwre we halyçylyk kärhanalarynyň gurulyp ulanylmagy berilmegi, öňden barlarynyň durkunyň täzelenmegi, ýeşlemek üçin ähli amatlyklan zerur şertleriniň döredilmegi ýurdumyzyň halyçylaryny gözleglik hem döredjilikli zähmet ýeňişlerine galkynyrýar. Haly we haly önümlerini öňürmekde ýokary zähmet görkezjilerine beslenýän baýry kärhanalaryň birem Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň Halis Çeper halyçylyk kärhanasy. Halis Çeper halyçylyk kärhanasynyň halyçy gelin gyzary ene mamulamyzyň döredjilikli zähmetiniň netijesinde sünnälenip surgat derejesine çykarylan halyçylyk senedini ösürmekde we kämilleşdirmekde tutun ýerlik bilen özleriniň münasip goşuntlaryny goşýarlar. Pägim paýhas ummany magtymyny Praga ýylynyň geçen 7 aýynyň jemleri boýunça bu ýerde 10.032.140 manatlyk iş ýerine ýetirilip, haly we haly önümleriniň 4.748 ine 4 metri taýýarlanýar. Kärhanada ýörüýte buýurmalar esasyny halylaryň türlü görnüşleri esasanym uly gowrumly goşly göllü ak we gyzyl halylar dokulýar. Şonuň ýalan buýrujalyň isleglerine görä bu ýerde dürli ululukdaky beşir göllü ýaprak, derbede göllü halylar, tebigatyň keşfi şekillendirilen halylar, iki tarap hem göllü halylar şeýle-de sowgatly haly önümler taýýarlanýar. Kärhananyň hünärmenleri elmidama milli boýsunçymyz bolan türkmen halylarynyň köni nutgalaryny dekeldip, täzelerini döretmekde, haly sunugatyny kämilleşdirmekde gaýratly zähmet çekýärler. Halyçy gelin gyzlar 10 barman hünärinin kemal tapýan, gözellik bilen göreni haýran goýan nepis haly önümleriniň önümçiligini giňden ýol goýmagy uly mümkinçilikleri döreden türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyda hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarmyza hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Çepereli usat halyçylar arşyk nepisligine deňelýän türkmen halylarynyň şan şöhratyny dünýä ýaýmakda, halyçylyk sunugatyny hasam kämilleşdirmekde alp barýan döwletde tutumlar üçin gahrman arkadamyzyň arkadaly gahrman serdarmyzyň janlarynyň sag, ýurt bähwetli tutumly ýeşläriniň bundan beýlegem rowatç bolmagyny arzu edýärler. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezidentimiň ýol başlygyna edi diýarmyzda halkymyzyň ajaýyp däp desurlarynyň göz başyny müňýylyklardan alqaýdýan milli gymmatlyklarynyň baý medeni mirasynyň dünýä ýüzünde dawarlanmagy ornuny nusgalyk ýeşar durmuşa geçirilýär. Hormatly prezidentimiň döredip berýän giň mümkinçilikleri esasynda halkymyzyň milli medeni mirasyny däp desurlaryny el hünärlerini öwrenmäge giň ýol açyldy. Asyrlar aşyk gelen halkymyzyň durmuşyna giňden ulanylýan mukaddes salançaklary ýasap hal köpçüligine ýetirýän Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ezberli usullarym öňçüli ýeşar görkezýärler. Taryhyň ähli döwürlerinde de türkmen halky öz döreden kämil eserleri, milli gymmatlyklary bilen dünýä ýüzünde uly gyzyklanma döredip gelýär. Ata-babalarymyzyň, mehrim inilerimizin ýetidekininden döredjilik ussatlygyndan dören milli gymmatlyklarynyň her biri biziň şu günlerimizde çenli sarpalanyp gelinip, günnelik durmuşymyzda giňden peýdalanýar. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne kämil eserleri sünnäler döredýän eli hünäri usullaryň hormat sarpasy hasa belende göterilýär. Her kuwatada bu gadymy we müdimi sunugatymyz bolan bagtly ojaklaryň bedegi mukaddes talançaklary ýatamakda, ötüp gelýän ýaş nesilleri öwretmekde we miras goýmakda arkadaly gahrman serdarmynyň döredip berýän giň mümkinçilikleri ezberli ustalaryň döredjilikli işlemegini ruklanýar. Mar etrawynyň ýaşaýjysy onuň maşgalasy çağa salançaklaryň durly görnüşlerini ýasap, halkymynyň ösen isleglerini kanagatlandyrmakda döredjilikli zähmet çekýärler. Ezberli ustanyň döredjilik ustahanasynda durly ölçegli döwre wap nusgaly salançaklar ýasalyp, olary elektro togun kömegi arkaly öwrenilmegine mümkinçilikler döredilýär. İşine ihlasly ustasy öz ýetişdirýän şägirtlerine salançaklar ýasamakda edilýän işleri we bedel aýratynlyklaryny ezberliklerini öwredýär. Salançak ýasamak işi aýratyn ukyby, ihlasy talap edýän mukaddes işler.
halkymyza köp çağallyk döwletli hataplanýar. Şonuň üçin 2 we 3 çağalara niýetlenen sallançaklaram uly höwetini ýasap, nipetlik bilen bedel işlerini geçirýär, ezer eli ussa uly buýsançlan gurrun berýär. Bagtyar döwrümizde ýurdumyzyň elinden dur dökülýän ustalarynyň nipetlik bilen ýasaýan döwre wap sallançaklaryna halk köpçüliginiň istegi barkartýar. Demokratik Partiýanyň Mariýa Tarap Komiteti tarapyndan ýadygarlyk sowgatlaryna munasip bolan ustanyň maşgalysy ýurdumyzda ullan tutuljak toý bayramlara mukaddes sallançaklaryň döwre wap öwüşgünni, täze nuskalaryny taýýarlamaklygy maksat edinýärler. Inçe synaty taýýarlayan hünärli usta hemde oň maşgala gydasy ýurdumyzda asyrlar aşyp gelýän milli gymmatlyklyrymyza uly sarpa goýup, geljeki nesillere miras galyrmak üçin dördüp berýän giň mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymda hemde türkmen halkynyň milli lideri gahrman akadamda alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly Prezidentimizin taýsa tagallalar netijesinde ýurdumyzda daşkur şowa aýawly çemeleşmek we ülkemizin gözel tebigatynyň beýdurlygyny gorap saklamak uğruna uly gowrumly işler durmuşa geçirilýär. Munyň şeýledigine ýurdumyzda Türkmenistanyň milli tokoý maksatnamasynyň tebigaty gorumak hakyny Türkmenistanyň kanunynyň kabul edilmegi, döwletimiziň çar günjüne döredilýän tokoý zowluklarym dolu güwe geçýär. Därmiziň ösümlik we haýwanat dünýäsyny gorap saklamakda hemde onuň beýdurlygyny artdyrmakda ýurdumyzda bar bolan gorakhanalyň ähmiýeti ören uludur. Döwletimiz tarapyndan goralýan şeýle ähmiýetli ýerleriň birinde ýurdumyzyň demirgadyk çägine ýerleşýän Gaplaňar döwlet tebigy gorakhanasydyr. Öz eýleýän meýdan boýunça diýarymyzda iň uly hasaplanýan bu gorakhana Şahenem we Sarıgamış çäkli gorakhanalary özüne birleşdirýär. Sarıgamış döwlet tebigy çäkli gorakhanasynyň esasy maksady suw guşlaryny, keýikleriň köpelýän ýerlerini gorumakdan ibaratdyr. Şahenem döwlet tebigy çäkli gorakhanasynyň esasy maksady bolsa, toýnakly haýwanlaryň gorugyny güýçlendirmekden ibaratdyr. Öz boşly täsin adelen köpleriň ünsini özüne çekýän Gaplaňar döwlet tebigy gorakhanasy Daşady vilayatynyň çäginde, ýagny ýurdumyzyň Demirgaly Gülmatar çetinde ýerleşýär. Ol alyslara uzaýan depe düllleri, aňat belentlikleri, çöl meýdanlary, jeňillikleri, täsin tebigy baýarlyklary we suw giňişliklerini özüne jemleýär. Gorakhanyň esasy maksady ýurdumyzyň demirgadyk çäginiň ösümlik we haýwanat dünýäsini goramakdan hemde geljeki nesiller üçin aýap saklamakdan ibaratdyr. Gorakhanada anlap balyan möhüm güdipeleriň hatarına gulanlary ozalky meskinine gaýtadan uýunlaşdyrmak we köpertmek, daýgoşlaryň, jelenleriň sanyny artdyrmak, Sarıgamış kölüniň suw giňişliklerine ýaşaýan guşlary goramak, jelenleriň, aýraklaryň hemde saýaklaryň köpelmegine şert töretmek ýaly derwäs işleri görkezmek bolar. Gorakhanyň düzümine Şahenem we Sarıgamış çäkli gorakhanalaryň döredildi. Gorakhanyň öýelboşlyk hem gymmatly haýwanat dünýäsi bar. Gorakhana gemirjilere we ýyrtyjy haýwanlara baýlyk bilen tapatlanýar. Gorakhanada guşlaryň 83 görnüşi Sarıgamış kölüniň töweregine duş gelýär. Gorakhana ýyrtyjy guşlaryň köp türlügi bilen hem ünsüni özüne çekýär. Gorakhanada ylymy barlyk işler ýylyň bütün dowamyna ýygydan alınıp barýar. Köylüler demirgadykdan günorta we ýydyna uçup geçýän guşlara wagtlaryň düşlemek we iýmitlenmek üçin amatly ýerler bolup durýar. Şonuň üçin hem guşlaryň esasy bölegi şol köylüleriň üstünden ýa-da olara ýanaşyk meýdanlardan uçup geçýärler. Şol guşlaryň 20-25 göterimi şu ýerlerde höwürtgeleýän we guşlaýan guşlardyr. İşlemäge, döretmäge, döredip berýän şeýle ajaýyp mümkinçilikler üçin gorakhanyň ilmi işgärleri hemde işçi gullukçylary türkmen halkynyň milli lideri gahrman akadamda we hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly ýerleşler, häzir bolsa gepleşimizde hepdeniň dowamyna garaşylýan howa barada, ýurdumyzyň hidrometeorologiýa barada gulluk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam elik ýerleşler. Hormatly ýerleşler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýaly tenanamasynyň ýalyrak dogry dowam edýär. Mähriban adamlar, gelingen bolsa awgust aýynyň 19-ndan awgust aýynyň 25-ne çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerinde hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışalyň. Ýagny geljek hepdeniň dowamyny ýurdumyzyň çägine günorta gülmatardan maýl howa akymynyň aralşmagy netijesinde howanyň gejeki temperaturalaryň durnuk ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Hasy dakygy.
Yurdumyzyň Balkan welaýatyna atkan bulutly, hepdaň başyna üýtgap duran bulutly hawa bolup, günnägerden Demiraz kummatary ornup gedýän tezlik sekundda 8-13-den 11-16 metre ýetýän şamalyň usmagyny hem-de hawanyň temperaturasynyň gecelerine 19-24 gradusdan 29 gradusgacha mayıl, gündüzlerine 36-41 gradus ısy, welaýatyň kanary etraplaryna 31-36 gradus mayıl bolmana garaşylýar. Diýarymyzyň Ahal welaýatyna atkan bulutly hawa bolup, günnägerden Demiraz kummatary ornup gedýän tezlik sekundda 7-12-den 10-15 metre ýetýän şamalyň usmagyny hem-de hawanyň temperaturasynyň gecelerine 18-23 gradusdan 28 gradusgacha mayıl, gündüzlerine 31-36 gradus mayıldan 41 gradusgacha ısy bolmana garaşylýar. Yurdumyzyň Mary welaýatyna az bulutly hawa bolup, Demiraz günnägerden tezlik sekundda 7-12-den 10-15 metre ýetýän şamalyň usmagyny hem-de hawanyň temperaturasynyň gecelerine 17-20 gradusdan 26 gradusgacha mayıl, gündüzlerine 30-35 gradus mayıldan 40 gradusgacha ısy bolmana garaşylýar. Diýarymyzyň Lewap welaýatyna az bulutly hawa bolup, Demiraz günnägerden tezlik sekundda 8-13-den 11-16 metre ýetýän şamalyň usmagyny hem-de hawanyň temperaturasynyň gecelerine 17-20 gradusdan 26 gradusgacha mayıl, gündüzlerine 31-36 gradus mayıldan 40 gradusgacha ısy bolmana garaşylýar. Diýarymyzyň Daşady welaýatyna atkan bulutly hawa bolup, Demiraz günnägerden tezlik sekundda 8-13-den 10-15 metre ýetýän şamalyň usmagyny hem-de hawanyň temperaturasynyň gecelerine 16-20 gradusdan 25 gradusgacha mayıl, gündüzlerine 29-34 gradus mayıldan 39 gradusgacha ysy bolmana garaşylýar. Paýtaxt Maşgabatda atkan bulutly hawa bolup, günnägerden Demiraz kummatary ornup gedýän tezlik sekundda 10-12-den 13-15 metre ýetýän şamalyň usmagyny hem-de hawanyň temperaturasynyň gecelerine 20-20 gradusdan 26 gradusgacha mayıl, gündüzlerine 33-35 gradus mayıldan 40 gradusgacha ysy bolmana garaşylýar. Hormatly ýerleşler, ýurdum boýunça awgust aýynyň 19-nda magnit gaýdasynyň gowşa gaýdada saklanmana garaşylýar. Mehriban adamlar, siz awgust aýynyň 19-ndan awgust aýynyň 25-ne çenli hepdaň dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hem-de paýtagtymyzda bolmana garaşylýan hawa maglumaty bilen tanışýalyňyz. Edil watandaşlar, Thomas Pasterna howanyň ysy günlerini pasla görä geyinmegi we günün gün şoklasyndan gorunmagy, şahsy we jemgyýetçilik, arasaçylyk tertip düzgünlerini berjaý etmegide maslahat berýär. Mehriban ýerleşler, bulary berjaý etseňiz, ýylyň yssynyk pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşiginde jemleýär. Berkarar dowlatyň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşür we senýär. Ähli ösüşliň ödününi bolsa halkyň behwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoşlaglyk edilýär. Hormatly ýerleşler, Türkmengaz döwlet kanseriniň Türkmengaz üçünçülük birleşigi sizi Thomas mewsüminiň gelmegi we howanyň gyzmagy sebäpli TV gaz bilen bagly dörap biläjek dürli helakçyliklerden gorumaklyk üçin şulary ýatladyar. Ýaşaýyş edara jaýlaryna gaz bilen işleýän enzamlaryň oturdulan otogyň penjeresinde otogyň howasyny çalşmak üçin açylýan göz bolmaly. Gazy ýakmak üçin öňürtüp otly çöpü ýakyp, ony gaz ýanýan ojagyna eltmeli. Diňe şondan soň özüne gerek nuru taçmaly. Ony tersine ýerine ýetirmek howpludyr. Gazyň ýyty duýulandan gazlaşdyrylmadyk ýerden gaz hojalyk gullugyna telefon arkaly 04 belge habar berin. Gaz enzamy ulanandan soň gaz geçirjiniň nurwatyny hökman ýakmaly. Gaz enzamlary gurnalan otoglaryny ýakmak, diň jalmak gadagan edilýär. Yanan gazyň galynysy siziň zäherlenmeňize sebäp bolup biler. Gaz enzamlaryň bejeriş, awatlyş işlerini öz başlap geçirmek gadagandyr. Egerde talap bolsa, betwatçylyk getirip bilýänini ýatdan çykarmalydyr. Gaz enzamlaryny iş ýagdaýyny gözegçiliksiz galdyrmak we gaz enzamlarynyň ojagynyň üstüne suwukluk dökülmegine ýol bermek gadagan edilýär. Suwukluk dökülende gaz ojagyna ýanýan ot çöp gazyň otoga ýaýramagy howply ýagdaýlar döretmegi mümkin.
Mehriban vatandaşlar, döwletimizin gymmatly baýlygy bolan magy ýanyjy, tagşytly we howpsuz ulan olyň. Ine talipler. Diamond uçarı. Siz şu gün ilkinci gedek bu uçarı erk edip asmanı götürdünüz. Yigitler, uçar, asman, bir vada seriniz aylamak mümkün. Yöne, bir vada bek belli. Siz gelecek ki yolokçu uçarların uçarmanları. Sizin gerdenizde bir neçe insan ıkbalları yatandır. Şoň üçin olar ýar salymy alınmaly näzir. Esasy zat. Şu muallimlaryň edýän talaplaryny uçuş wagtyny bir jaý etmeli. Alan bilimiňizi ine ilkinji gedek şu Diamond uçaryny görkezip bilersiň. Beşiňiz uçar çykarýaňyz, galynyňyz derweden açyk. Dettar, ne ettim? Dene murda. Filan şükürün. Maksadı devlet permanentçinin yanına ikinci uçarman edip almağı teklif ettim. Olam karşı olmadı, lalaştı. Yoksa da maksadın dost Perhat yadınıza düşer mi? Hava? Ana şu Perhat'ı kulluk eden yer harbi uçar bölüm olan son, onu şu yerde işe çağırtırlar. Eğer ol harbi uçarları erk etmekte özün kovur kesse, onu bilimini arttırmak için daşarı yurda okuyu verecekler. Tuvaleme, Perhat koç jigit. Vatan goru bu bizim ählimizin borcumuzdur. Men on şahsiyet namaty bilen içkin gyzyklanmam. Ol gulluk eden nöwrüne de özüni gowy tarapdan görkezipdir. Han duruşy ýerde. Ýörhan oýunymyz dowam edeli. Ya. Ontoňam Pettar her talibi
öz häsiýetine görä terbiýelemeliler. Dogry aýdýan Halipa. Durmuş bir geň zat. Wagty gelende guşşagallarym öz höwürtgelerini taşlap gidýärler. Biziň çağalanmydym okuglaryny tamamlap iş ýerlerine giderler. Settar. Synagdan geçen uçurmonlaryň ählisini howa mendiline işerleşdirip tertipleşýän çäler biz oňa jogap kärdir. Sebäbi olar biziň taliplanmaz. Dur özüm alayım. Dur sen düşme, men özüm alıp bererim. Al Karagol. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Men sizin ikinci sormanyňyz maksat. İlkinci günden gizaga almaklyk siziň häsiýetnamaňyzda dogry gelenok. Bagşlan gaýtalanmaz. Salam, gowmasyňyz. Salam beýler. Salam ahym. Salam, gowmaksat. Menem işe geldim, gutlap bilersiň. Gutlaýan. Wi, ýoksa da toý diýip eşitdim, şoçunmy? Men siz toýa daýman eşitýän mensiz. D1. Konuşda ol gysga. Uçorgon rup bolmaly kopy bar.
Döwlet permanent. Siz maksada gaty ýowy daraýaňyz. Göwnüňe derinim. Hakyky sorman boljak bolsaň, ähli kynçylyga döz gelmelisin. Bagışlan döwlet permanent. Şu dereden şertleriňizde şu gysga uçuş zolagyny özüňizde uçar gonduryp bilmersiňiz. Bank angle. Bank angle. 3. Maksady men toparma goşuň. Döwlet permanent maksady ertir gatnawlary goşaýlyňmy? Ýok. Şunyň özüne Aşgabat daşawy gatnawyna goşuň. Bolýa. Döwlet permanent. Ha, tapmadyňyzmy? Oňa seret. Olu sonra arzuly, höwetli serediýä. Döwlet permanent. Biz ýaşlara anam milleri ýanyňyz üçin sag bolun. Men baraýyn. Maksat. Men. Beyler, tanış bolun. Maksat durdurmaz. Biziň ikinji sormanymyz. Men? Elbetde sen. Näme sen taýyn dälmi? Ýok, taýýa. Taýyn bolsaň muny sorar. Geçin. Kiçilikdäki arzum hasyl bolýar. Maksat, ilkinci uçuş üçin megerem şu oňat gowa bolmaly. Sen taýynmy? Taýyn döwlet permanent. Onna uçoruň dolandyrjysyny saňanan ýan. Anamyň üçin sag bolun. Ýolumyz ak bolsun. Hani ýör. Salam. Inne jaňymyza malynmaly elmike? Men ýaňtyr öňleşipdiňmi? Alyp ýetişmedim. Yer bolýa. Akşamky konserde gelýäňmi diýjekdim.
Bugün akşam men nowatçy. Bara bilmem. Bağışla. Bolya. Yeni duşyançak. Bolya sağ ol. Sen yine giyecek halim. Maksat, men düşünýän işin çıkanlar. Yine bir gün. Sen giyecek almağın täzelik del. Qakamam sen ýaly uçarman. Sen inniki bakanan men üçin şeýle bir gyzykly. Sen yine giyeceğin ağırlığınıyım. Beydip gördün durmuştan giyeceğin ağırlarsın. Sen bu saparkı uçuştan ağırlarlın. Men uçorman maqtım yegen sülen uçayan. Näçin? İneyim, buyruklar yerine yetirilýändir. Onu ara alıp maslahatlaşylýan näler? Ine bu da sana. Oku. Trap ayrın. Bolya. Men okuwa gidýän. Men okuwa gidýän. Men okuwa gidýän. Okuwa. Eşitýäňizmi? Okuwa gidýän men. Sağ olun. Men okuwa gidýän. Döwlet berman. Sağ olun. Oho! Göre ho meni. Hocara Tamam gelin maksatsan tuveleme. Aytdım ho gelirdi. Hacar hoşy. Hey, gördüm Murat Sopan. Gözün aydın ho. Hani gel geç. Ay şu niýen durdum Murat Sopan kudu. Bir kovur var diýip tek şey var ine andyryp bilmedim ho. Ne geleýin bolsa gülýär bolaýsa. Hay. Geç otur hani. Gödeliňe. Gözün aydın. Ay bella koyun maşgylan bolsa aydy ber. Gün kudoşlugy diýen men. Öz nesipliğini var. Hawa. Yürüne karın Haw, durdum Murat Sopan. Bugün sevişde edersin haw. Hay, tövüşün işi hayırlı. Oňşy. Hani yoksa da ýangy ştaýlarda kömek bardylar. Kömek. Ay kömek. Bardım durdum ada. Han bäri gel ogul. Hey kömekçan gelewer haw. Salamu aleyküm hocam. Salamu aleyküm. Sağlık mı oğlum? Hizmet durdum burada. Ha kömekcan, ahırlı iki tane işçek vardır. İkisinden toyun mu? Yok. O kişirek vardır, şon toyay. Ha ula demelel mi? Kuluyunam toyar. Hedir o kişiyin toy. Öyle durdum burada. Yaron son mağlara nahili, meydan nahili. Gülýär. Şeyle mi? Yoksa da o yaramayanca köşecin nahil oldu. O da TV bu görkezdi mi? Öyle mi? İndi mağları getiriverdi onu. Yığınan ne? Toy bilen mol vermelin ne? Oho. Kaka. Bir de mihman geliyor. Mihman geliyor. Ay geldin oğlum. Gelen devlet deyiptirler. Salamu aleyküm Kerim abi. Aleyküm maktat. Olmayadıyla. Hoş geldiniz. Yasunlar salamu aleyküm. Aleyküm. Gelin bakalım. Aleyküm selam. Gelin geçin. Sağlık mı? Sağlık mıdır? Sağman elin mi? Sağman elin mi? Ha, kurun musun? Geç Sağlık mıdır? Hani maktatcan Yasunlarla tanıştır da
Kaka, ozura. Profesör Kerem Kıyatoviç. Ha, Kerem sağlık mıdır? Hemme öýçerler, hemme tagurunluk mıdır? Hudaýa şükür, şükür. Kaka. Yine bu sonu da. Olmasın. Bu olsa Aygul. Berekella, tuveleme, bolüvliye. Han Kerem, öýden oturalım. Yok, biz oban hedilini görjek. Arasda howada oturalım. Ehray hova. Olum bolur. Durdumurada. Ogluňyza kän garaşanyňyzy biz bilýär. Ay, nädin aýdýan? Gözlerimiz yorla gali. Toyun üstüne geldiňiz. Ece. Oğlum. Ejen dogry aýdýar. Inni biz seni öýürmesek, halys ýanymyz ýere berdi oğlum. Mal döwletine eýe bol balam. Kaka. Kakan dogry aýdýar. Hayır iyisi jak tutmak gerek. Maksat, oň barsın. Durdum biraz sokanın kabakını toy olur. Bu oldu anam. Hadi vurdum. Assalamu alaykum. Bu adaylan. Maksatçan, aman geldin mi? Inim, yasan. Muňa täze owadan ýaňa kyna jaýym berildi. Ay tuveleme. Taw bolun, taňary alkasyn. Agam, mihmanyňy melipdir. Bugun toy güni. Onne men çiğişlik kebabyň urus kiberjek. Ay, çewuşmaly soýlandyr. Arkaýyn başlaýar. Siz arkaýyn oturuň men häzir. Durdy Murat, o jorgoň şeýle malla inni gudaçylyga gidiber. Ece. Gowhur ne durmuşa çykmadymy? Gowhur näme gysonymy? Biz o dürnavatlara söz aýtmaga barýar. Ece. Gyýy berjeklerini bilýäňizmi? Onsoň menden soradyň Ece. Ece. Kaka. Toýa entek ýerle. Siziň saglygyňyza seretdirmeli. Şu soň kuwatlar aýaklama magryp azar berýär. Men kim agyrýada? Gözlemine mugrýok. Men kim? Alay kim galaymy da seni. Durdu burada. Havada da bizim din jalys, fagaldys spahanamız var. Yoksa da kaka, biz daşary ýurda näde derejemizi ýokarlandyrmaga barýar. Şeýlemi? Hawa gelýän säler siz havada gitdiňiz. Bir kundan Aýgul janam şo spahana barar. Ola sizem Aýgul jana ýollaş bolardyňyz da. Tağlyňa seretdirmäge gowda welin. Oglum, sen ýene gidýänmi? Onu da daşary ýurdam oglum. Bu gedek diňe 15 günlük. Eýlemi? Ece, kaka. Men iş tejribemi ýokarlandyrmaga barýan. Inni ýokarlanyr nire uşşu? Daşary ýurda Ece. Ay, tuveleme. Hanan ne siz eglenme. Yol sayıňyzy tutuverin. Keremcan, ana etmedinni. Hemme de taşlap toğurulup gidivermeli warmy ka? Malgara kim tereder? Malyň aladatyn etmeň. Goňşy şuňal ýerde gerekdir ahy. Ýygyňy alat etmeň, arkaýyn gidiber. Keremcan, han nahar garaşdyryp durmalyň. Ali beriň. Analyň hani. Bismillah. Aýgul. Şäkerde köpek otýarlarmy? Elbetde. Waq meňem okasym gelýärdi. Uy oku, kim sana okuma diýe? Menem şu maksat ýaly bolup barabir uçurman bolaýdym mukamy? Vay, yerde ýörebilýän masmany uçur ýaly. Wo, gowaýtdyňla ýakmaýy. Arada üçüňizden gaçymda ýere ýetýän şerme bir gizlet uçdum o. Sonra gorkdum ýetýän, he? Bir metre suw ýaýyp durup üstümden Aýgul. Mızık bolup durdum. Yüreğim ýarlyw näme boldy kady. O, Maksatcan. Kömek. Gelýänmi? Hawa. Hawa Maksatcan, gel. Otyrdyňyzmy? O waýlandyňmy? Owam daýlandym. Ha. Tuveleme öd görüp durabam. Ola Maksatcan. Sen näme diýdiň okulunmedin o? Ay. Ara janym çykmady o gelmezmi kaňoýdum. Maksatcan, inni senin derre öýlen. Toýuňda hirlik tans edeller. Kömek. Ha. Diýen daňdyňmy oglan? Owa daňdym. Köşe aýlanyp ýöre. Köşegim daňdyma? Ýok, köşegim ýaň çödülipdir. Bökçeklep oýnap berdi. Hawa çödülipdir. Berkit. Ha. Maksat, git bilmi. Bolu düşündüm. Git. Ýür akmaýa. Ýür. Ýür tagar wagtyňa ma bolly ýür. Maksat, gowhur taňyşyny gowşur diýdi.
Yaşlamyň ýatlamalary. Aýgul görsene. Open Hanser diňe degişillere. Men Gowhar bilen bir mekdepde okudum. Onu özjigim ýaly görýän. Biz dogan ýaly okuwa bile gatnapdyk. Bu surat näme? Bu surat mektep tamamlamada düşen suratymyz. Gowhar beýle kolon gyýlar bilen hem düşüpdi. Ýöne näme çynlar olar getirmändir. Onu ýakynda durmuşa da çykarypdyrlar. Söýgü bu başga dertler ýaly däldirle. Onu ýüregimden goparsaň, boş gün galardy. Wah. Men sana nädip düşündirsem kam? Ine sen lukmançylyk barlygyna bardyňa. Şonda men ýüregim nähildi? Saga hiç kemi ýok. Ýok. Bir keme bardy. Olum sen. Sen Aýgul. Vay, matgar etdi. Approximately 130 feet from the nose to the tail. It is more than 41 feet to the top of the vertical stabilizer. And it has a wingspan of more than 117 feet. Excuse me, sir. Yes. May I ask you a question? Sure, go ahead. At what altitude may APU be started? Good question. APU may be started up at maximum certified altitude of 410. And I have a question to you. Okay. At what altitude may electrical power and air be used from the APU? At flight level 170. Good. Quite right. Thank you. Thank you. The weight limits for the 737 are different for each airline. There are limits for... Dear guests, as we know, in 2016, our highly esteemed president inaugurated a new 1,600 passenger capacity international airport in the capital city of Ashgabat, and also a new 500 passenger capacity airport in Lebap region last year. The Turkmen plans and also the plans from all over the world land and fly from these airports. We are very thankful to our highly esteemed president for his care about the pilots. We know that you're a very experienced, well-trained Boeing 777 pilot. If you receive a proposal on a very well-paid contractual job here in the United Kingdom, will you accept this proposal? Thank you very much for proposal. I would like to use my skills of pilot in my country, Turkmenistan. We will be happy to cooperate with Boeing company in future. Thank you very much. Ödüm götärne ol. Adara galma. Gödel. Bu acayip binalara teret. Bir-birinin gödel, bir-birinin ovadan salnanı maratlar. Bu Kur'an'da atları dil bilen tarif eder yallen. Yaşulu, gennece. Ine otoňyz, bärde size gerek zatlaň ählisi bar. Gızgın su, soğuk su, ine de yatak jaýyňyz. Nahar wagtyňyz restoranda 3 wagtyny ýersiňiz. Häzirlikçe sag bolun. Gerek zadyňyz bar bolsa kabul edýäs bölümde jaňa daýym. Ýok bolýa oglum, taňry el kadyn. Sagman diýinjalyň. Bor oglum, sag bol. Yine de şeyttin ha? Bizim şeyttik. Çal berdim. Ha, gel kayınvani. Ay, vapazamla güymeni otir. Tuğuleme. Alay kayınvan yana, hanga da bir denizin kenarına çıkıp bir gedilen zedel diytemay. Ne hemen oy veriyan, ne de ödünü diyan. Ne de çekiniyan o. Ürkücü olup gelýän tolkunlardan gorkaň okmy sen? Ay öde eymen jo. Qara suw dawanyň yaratsa bor, depäňi özüm çykaryn diýipdir diýe könüler. Ano, degdin howasy arasda bolan bilen, diňe degdin howasy bilen oňup bolmada.
O ýanyň bilen bir garwak turbaga derýäli. Gowurtuzuk jigirdesi alyp gaýtmadyňmy? Yok, alıp gaýtmadym. Pay senime oňor ýa. Aýgul Lukman şu ýerniň naharyny ýemellidi. Özüm nahar wagty boldy. Ýörüň gidip nahar ýeliň. Şeýlemi? Howa. Wepajan? Halayt ýene utduň aý meni. Ýok, ýa bolmady. Ýeňen gelip güýmetde howbidi. Täzeden nikeli. Yok, täzeden başlamaň. Nahar wagty boldy. Ýörüň gidip nahar ýeliň. Şeýlemi? Wepajan? Han ýörüň nahar ýeliň. Soň dowam edýär. Han ýörüň. Han ýörüň Wepajan. Gödelece. Durdum radaga. Arkaýyn ýatyberin. Özüm gelip Bolýa geçirelim. barym. Sag bol. Sag bol. Gyýw çal eşitdiýämiň? Olagym senne keýwany. Aýul janyň käbir bolşy öz çağamydan mehilje de çal. Keýwany. Şu aýulyň soňky wagtlar bolşuny berýärmi? Yaman içkin toraşyp ilgedek ýapyşýa bolyn. Oglumyz zaňgar bizden ogryn okuwa giripdir. Goýsana. Senem şu bolşuňy düşünemek. Ýöne bir zat gepleseň ýöne aýul bey diýdi, aýul ey diýdi, başga zat bilen agamaýsyn. Be. Bilýämiň, oglum öýlenenden soňam ýygyny düşkidi. Ine nakylyň aýlanyp guradyň. Wah, şu akmaýa jany şulaň içini bilýim elekenim. Ha, şeýt. Kelle diýilen bir diňe gyňa zorap bermek üçin näl? Käte pikir etmek üçin gerekdir. Hello. Salam. Salam. Goý maksat? Salam. Aýul. Geldingmi sagaman? Howa geldim. Geleniň aýtmadyňla? Size sowga dedäýin diýdim. Sag bol. Ejeň bilen qakan gördüňmi? Ýok. Intega göremek. Onu hayal etmeyen yanlarına varalı. Onun gözleri yorladır. Şu ket çalın etmekine çal. Şu edek bir maňa bor diýdi. Bedel. Gelin şu gurruňy şu ýerde oturallar. Men saňa öň näçegede gaýtdym. Ol bir profesor adam. Ondan sen ýene bir zat düşün. Oglumyň şu derejeye ýetmegine nähil kömekler etdi. Yer bolýa bardygamda, diýdigimde, agydyň saňa berilmejegini näme bilýän? Biz bir çarwa adamsyz. Ol bir profesor adam. Bizim oglumdy şu derejeye ýetiren adam. Innem marqyň diledip. A birden gatyraýmazmy? Ondan bogy, sen bu giden çölüňe gowunejekmi? O bir şäherde öňüne öten Lukmanmy. Kreda şu datlar. Ýöne ödeňiňi tutup otur. Tügeleme, keretsene. Bulara goşa gumry ýaly ümmünleşip oturlar. Nähleýinne? Bir hikmetçiga bar idi. Bular siziň ýazyp beren dermanlaryňyň birini mi çenlendirler? Maksat, sen niýeň anmalar? Ondan bir ýaşlyň arasyna goşulyp, entegolog näme pikir dedigini, olaň bir-birini näl garaýşyny bilen dagy. Näl goşuljak olar? Näme goşulmaz? Gözünden aýranyp. Ay, goýsan ay. O gurrun dönem gurrun bolmaý. Ýaşlar da olara daşyny baha berip bolmada. Oğlum owadan gaýdanlada. Biziň taýlanyň ýerdimde göwni men aýtdy. Gül ýarjak maşgala, öýürjek bolup tuğa keç alyp gaçyp gitdi. Wedel, inni şu gurruňy men Keýwany Maktatçan gelýär. Şorum agdaýmagy. Maktatçan bahalatçygym. Kaka salam aleykum. Maktatçan, haga mança geldim oğlum. Maktatçan. Bahalatçygym. Okuwum haga maýtdyň, tamamladyňmy? Tamamladım. Hay bolupdyr. Hani gelin geçin. Geçin. Geç oğlum. Geç ağabeydin. Berekella oğlum. Okuwum bütünlükli tamamlap geldi. Senden tamada şeyledir oğlum. Kakaty nämedir ha oňady o? Ha, oğlumda sonra berýänlermi? Jurnalistler. Şu jurnalistler sonra bereni ýene de gaçak diýersiň öýdüp. Garajanym garmady. Ay, eneme Keýwany. Oğlum, teňşe jurnalistlere beren jogabyň bar. Men watanyma dolanjak diýen sözleň. Şol sözler. Ediň defämi, we ýetirdi. Berekella. Ferhat, kaka Ferhat. Edil sen duydurman gelişin ýaly menem aýtman gelendirin.
Durdum rada. Salam aleyküm. Aleykümselam oğlum. Gelin Ferhat. Geldim dost. Gözürüz salam aleyküm. Salam aygul. Salam Ferhat. Saman din jap diyorsunuz mu? Nahar vaktinden moluptur. Ya sigit aşıt tüne diýlendir. Durdum rada baş üstüne. Hadi yürü. Yürü. Yürü hani. Yürü gödelecek. Ferhat. Gelinin oğulaydı. Mene kelebin ucunu itirendirin dost. Sen entegem şu aygul aytıp bilmän ýörşüňmi? Sen o bu söýüşüň bilen çöle çykyp mejnun ýaly däldiräými birden? Sen oyun ýadyňa düşe. Men bolsa gatyçynym. Ondan men oňa näde baýdaýyn? Maňa galsa öýlenjegim däl dost. Durmuş maşgaly gurmak üçin oňa taýin bolmaly. Ýöne men muny kakama düşündirip bilemok. Oň düşünesem gelenok. Men hemme işim taşlap çöle gitsemmikam? Ona başarmaýan dost. Han gaýglanmasana. Bir alajyn tapars. Ýogsa de meni gepüýme utup barýanla sen. Hani oýnuňa başla. Aygul. Ejem kakamyň saglyk ýagdaýlary nähili? Biraz dolgunypdyrlar. Olar bir zada beýinjak idi. Durnawady dowullaryna geçirseler belki sen garşylaryna gaýdyp durmasaň. O sen gelen netijaňa bagly bolar. Ýaşaýşa bolan anamym men adam sanyna goşulmagyma sebäp boldy. Akyl paýgaza eýerip hünär edildim. Durmuşa göz ýetirip başladym. Ýürek emrine eýeribem bagtly bolasym gelýär. Men diňe arzuwma ýürekdeş, pikirdeş, dünýäde iň owadan gyýyp, aýgul, sen bilen ykbalym goşup ýetip bilerim. Men näme owadanmy? Sen dünýä ýüzü nurana, gözleri şadyanım, iň owadan, kalby päkide ýarym sen. Men aşyk maşuklaryň arzuwly, wadaly ýürekleriniň arasyna düşüp ýaşap bilmer. Men o gyýda wada beremok. Ol ejem bilen kakamyň arzuwy. Sen näme olan garşysyna gidip bagtly bolar diýjem. Öňüme o görüllere az garaşdyrmansyň. Türkmenlerde ene ataň haqqy Taňryň haqqy diýýärler. Olar şunçaýly biderek geçirmäni gördüler. Olar sada adamlar, maňa düşünürler. Ýok, düşünmezler. Sen bilmeýän zadyňam bar. Kakaň Durnawadyň kakasyna söz beripdir. Ol sözüni almasa gerek. Alar aýgul. Bide hiç zat möhüt bolup bilmez. Bolup biler maksat. Seňin ataň ýagdaýy öwürlikli däl. Olara hatda tolgun bolan bolany. O näme diýdi? Saglyklary yaramaz diýjek bolýar. Bilmäme. Şunça wagtlap görüşende pujas garaýmalymy? Sen baraladan enatan garşysyna gaýtmak, jedil, boyun molmazlyk, sen ket çaldygyň. Beýdimi aýgul? Sana duşanyň märi, durmuş ýüregimi, ýüregimiň emri bilen çöşedim. Bir tarapda enem atam, ýüregimiň töründe bolsa sen, men näme etmeli aýgul? Öýlenmeli. Durnawady öýlen. Meni ýatdan çykar. Taýlabaly bolsa menem atamdan geçmezdim. Seňe meniň ataňy närde aýdyp gapygadan gelin bolup girip bilmem. Onsoň men şäher dönbesdim. Düýe sagmak, mal bakmak, çörek pişirmek. Bu durmuş men üçin ýar. Oýma hyýalyma gelmejek durmuş. Olar tehraý adamlar. Men başarmam. Onda bar mesele men enem atam däller. Sen Howa men. Doğru da. Men sen hyýalyňda durmuşy bagş edip bilmem. Men şäherli däl. Men bir sada owa oglany. Sen bu sözlerini näme üçin diýäňi düşündüm. Hoş gal. Aýgul. Wagt sen düşünmedim.
Ödel beýläňi teret. Akmaya canım an qaydaymaly etdim. Indi kelemde hukman etirir dedi. Aha, günlük gedek diýen bol. Ha bu garlar ýediňe sürbaýlap berjek şeydim. Beýdip elziredi bersen kakın kimiden gidetimi de gelmez. Gidetim gelmese awalda galaýyn. Ýalymda olam ýok ya. Ay gangara. Agdyňyzdy gepläbi. Aha, işi kim eder han ogul, işi. Agly ol dowar. Kim olur öýräki bar. Ha biz barmasak geçilemiz. Durdum rada uçtuk çekre vermez mi? Dekmet çekmek kemin koymansın. Bir adacık din camalında. Gide deňden arapça howaty gerek. Bildirýän täkidi. Şkellämiň şygyrdak durmasa aýrylýa. Halaja sığırdım gidecek ganeçe. Keypini dinjal vermeli. Orayda. Naharın taýyn, yatak jaýyn gül pürkülen ýaly. Dört yerinin var ýaly. Näkin aýdýan keýwani. Ýerde aýtmaga, diýmäkä getirýärlerim, bitirýärlerim. Ýöne näme? Oğlumu da gülýärjek maşgalalsak, öýümizde de var şuň ýala eşire. Hay, bir nawaz janneti edip gelinedin aýdak. Aslan bir oğlum gıydalınıp gıyd verişilýän yer. Maksadyň Durnawady tanaýanny men bilýär. Bir kemsiz maşgalady, ada günü. Durnawat bagtlyk ediken. Tanayan. Sözüm yok. Oğuy. Ýöne siz öz gaýgyňyzy edýäňiz. Mahallaňyzyň gaýgysyny edýäňiz. Men girowyň küýsög bilen işiniz ýok. Ay can oğul, biz senin öýermedek, gıy duýanyp gösürmedek, halisin ýanymy ýere berdik. Mahalle uletimizi eýe çykmalam. Oğlum, gazy bolsaňa biz seni öýermekçi. Razi. Hay, aýtdym ha, razi boldy. Kunna var kelämýär. Hay, oňa sendi Lukman ýylyny bizden ýadama hadinsin alar. Bejergiňi de bir alymda. Bejergiň soň alar. Mene düzüleýdi. Indi siz bize urtbat berdiňiz, biz öýmüde gaýdaly. Ýaxşy iş üçin ruhsat beräýmeli bol. Gödeleje, Durdumurad aga. Men berýän dermanlarymy wagt-wagtyna içýäňizmi? Gıydym. Maňa indi derman gerek däl. Otulaydım. Bizimni öýe gaýdaly. Akmaýajanyň gözi ýolga galandy. Hawa. Oğlum, indi mihmanhana tarapdyr. Bir de minni ýoşaýmy tutaly. Hani bol oğlum, kenara bir çalt getir bizi. Maksat, inni sen aýtmasaň men aýtjak. Men inni sen bu syryň saklap bilemok dost. Düşünnosum men ne edipdim duroýyn. Daşyňyzdan men siziň bolup berişiňize haýran galýan. Berha. Men näde baýdy? Hakym bilen ejem saglyk ýagdaýlary gowy dälýär. Men zararly bolmagy mümkin. Innem şey diýsem, düşünäýdi senem ýagdaýymy. Maksat, olar çarwa bolsalaram düşünürler. Düşünmeseler näme? Gowsy şu sur şu taýda galsyn. Senden haýyş edýän dostum. Yine ketçarlan edýän o ketçar. Ojaragy, durdy bir adagdan nire ýerleşdilerkä? Aýtçy, mihmanhananyň mira bolmaly ho. Bir welaýatyň adyny aýdýady, ýadymy şunu. Ojaragy, bu binanyň odunyny... Hakyky. Oha! Durdy bir adagy! Bu! Ojaragy, direkt durdy bir adagy. Akmaýa, geçeňim ma. Keýwany durdy bir adagy. Hawa, ojar wonşy dagy. Durdy bir adagy. Näme taklaýaňy? Kömek ýallaýby. Kömek. Ojar wonşy. Nire bir nire, ojar wonşy. Assalamu alaykum etselam. Näde berk düşädi? Ýokdan dinjal görmeli ho. Lowar durdy bir adagy. Goýa gitdi, goşlamy gitdi. Gitme. Yok, gitme, arkaýyn. Eýdim, senem berk geleýdim, akmaýa. Lowar iki maklaçan. Senem geleýdim bu. Hani yürü, hani beyt balaga durmaly. Hani yürü, hani yürü. İçeri girin. Bir de görüp, söz gözlemeden anmadım. Gelip ağırdınız, eşret diyor. Hey, Durdumurad sokon. Ýüzüň önündäki bir ýeňsi bolup duraýdy. Be,
Ay berde bolmanım ho. Yüzlön gözlön tomluk yalat bile şey diye weli. Yılmanı Tomluk yalat qaşyam. Oydum şey diye. Yok da gelin de hep qowda atla welin. Bir mal qaralarda ne var? Kime koy qaytdı? Mal qaran aladasını etme deyip aytdım ahir o. Kömökcan mara. Hemmesi gülýäli. Durdu burada. Malından arkayın mı ol? İkine tura koştuk. Bir yerinin gon soyduk. Ay, seni ara kov. Hani örgeylenmeli. Beti yerleştireyim. Pazar komşu. Gelenine qowwaldy. Taňar ýaşyldyk edip ber. Bu da şunu edip ber diýjek bolýar. Ya men aytdım ahir o. Durdu burada. Olur yal döwlet mis bolsa. Duýan başyny öwreýinmidi. Yok ente kömekden. Hovluk mu hani? Zaýyňda otoňda bir yerleşeli. Atom gürleşibi. Bolya. Otura. Otura. Kimden bir otoy yerleşip ha? Hay bolar kömökcan. Kimde bir otoy verseler bolýar şol. Hani ýör hani. İhmanlar geldi havadan. Tağ olayım. Hani Ocar nerede? Ocara Otura. Yeni yan kıyra çıktık mı? Ne bolla etmeyin. Yürü kan yeni bark Ay görülü. ne diyen ay. Benim sen yüzüne düşüplerin o. Öňe yürü ho iyi diýermedi. Ay şu da ho yol tapman aylanıp ber ho näme diýjek ay. Gelin hani. Mene otoňyň açary. Durdum rada. Maksat mehmanlar öz otoglaryna yerleşdirsin, biz soň baraýar. Olur oğlum. Yer han Ocar. Açar oğlum. Saydı uňam taýýar. Ha, yer hani. Yer. Durdum rada. Bir mont ayak çekäýin de, aýagyny depäýin. Han yer. Geçelliden geçäýmeli o. Oğlum sen oğul. Haydi ver. Durdum rada. Maksady o da bolmak haňyz özünden bir radylyk soraýmaly kiniňiz. Ayağın eştiňi de. Men rady diýip durany. Men häzirki size aýtjak zadym sizi begendirmegim mümkin, gynandyrmagym mümkin. Ýöne tolgunmaň. Size tolgunmak bolanok. Han sen oğul. Näme diýjek bolsaň aýdy ber. Näme? Men muny size näde aýtjamam bilemek. Men maksadyň gursagyny agyry köterip berişine dödemek. Ýöne men muny dostumyň hatyrasyna aýtmaly bolýan. Oğul sen näme diýjek bolýan? Han sen. Mut diýip durmada Mustafa diýsene. Sen men ala dedi oturma. Durdum rada. Maksat aýguly diýseň ogrynça hoşamaý garaýar. Kime? Ol aýguly söýýär. Aýguly mol söýýär. Şu. Lukmany. Kerim hyýadapçyň ýedinmi? Hawa, edilödi. Maksat sizi anjytmajak bolwaýdan ok. Durdum rada. Näme boldy? Yok. Oğul. Egenzimden oğul. Hey. Lukman diýdene. Onun ýaly bolsa Durnawatlara dälle. Kerem hyýadapçylara gudaçylyk edip bermeýärmi? Siziň dogryňyzmy? Dogrymy oğul. Onda men dostum maksady begendiräýinmi? Begendiräýär oğul. Gyýdym, Aýguljan, ýene bir pikirlenip gör, balam. Belki gitmersiň. Ece, meni iş tejribämi ýokarlanyrjak diýip aýtdymy? Kakam muňa rady boldy. Wagşy kakan kiňiz men halit etdiňiz-de. Gapyny özüm açaryn. Baryan. Mümkinmi? Way gözel. Sona salam elik. Älik salam. Way salamatsyňyz? Oňarpsyňyz? Siz nere? Bu ýerler nere? Aýdym gaýdy berdik. Oňarpsyňyz. Orgulmasyňyz gelinler. Gelin geçin töre. Töre geçin, botagada durma. Geçerin. Aýgul. Gözelläýden dag geldi. Saçak ýaz ber bala. Bolýa Ece. Sonacan, çay suw diýip azar edilmesine bir-de habarlyja geldik. Habaryňyz bolsa aýdyp oturuň. Aýguljan ýaly gelinimiz bolsa depämi täze etjek. Mene oglum maksady üçin Aýguljan sormaga geldim. Şey diýseňizler, tügeleme maksatçan gaty gowy ýigit. Eger kakas rady bolsa, Aýguljanyň özüm rady bolsa, mene garşy däl sona. Şeýlemi? Taňry ýalkadyn. Lukman gelinimiz bolsa, näme armanymyz bar? Hawa şeýdi.
Hormatly illeşler, ulus kabelleri Ýewropa ülümlerine laýyk gelýän 190 gradus gızgınlyk derejesine çydamly 99 göterimi misden owarat bolan kabellerini hödürleýär. Iň amatly bahalardaky kabelleri diňe bizden alyp bilersiňiz. Sebäbi ulus kabel Türkmenistanyň ilkinji mis kabel zawody. Telefon belgilenmez 75 41 12 862 21 62 40. Hormatly dalaşgärler, gaderli ýaşlar. Ýurdumyzda 2024-2025-nji okuw ýylyna orta hünär okuw mekteplerine talip bolmaklygy dalaş edýänleň resmi namalarynyň kabul edişliginiň 2024-nji ýylyň 19-njy awgustyna çenli dowam edýänligini size ýatladýar. Siz ýurdumyzda hereket edýän orta hünär okuw mektepleriniň talip bolup, dürli hünärler, ýagny maliýe, bank, ykdysadyýet we hojalyk hukugy, aviasiýa, dokma önümçiligi, guruluşyk we binagärlik, energetika, owy hojalygy, nebit we gaz ulgamy, kompýuter ulgamlaryna programmerlemek, neşeriýat çapkany işi, ulaglarda gatnawlary guramak we herekete dolandyrmak, mehmanhana hyzmatlary, syýahatçylyk hyzmatlary ýaly bir näçe urlun hünär eýeleri bolup bilersiňiz. Okulyň möhleti 2-2,5 ýyla deňdir. Hormatly dalaşgärler, ýurdumyzda hereket edýän orta hünär okuw mekteplerine resmi namalar tapşyrmagyň tertibi bilen Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň resmi saýtynda giňişleýin tanışyp bilersiňiz. Üstünlük hemraňyz bolsun. Mehriban ýyleşler, berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyş döwrüne, pähim paýhas ummany mahdum bolup Praga ýylynyň şeýle ajaýyp günlerine edi diýarymyzda milli mirasymyzy ösdürmäne, tinetçilik sunatymyzy ösdürmäne, geljeki ýaş nesillerimize ýitirmäne ulu mümkinçilikler döredilýär. Gahraman arkadağımyzyň, arkadağly gahraman serdarymyzyň saýatynda has ýerki döwürlerden miras galan ajaýyp ýyly işlerimiz, milli gymmatlyklarymyz, tinetçilik sunatymyz bugun kunna halipa ustatlaryň öwretmeginde ýaş nesillerimiz ustatlyk bilen ilalýarlar, ýerine ýetirýärler. Milli mirasymyz has ýerki döwürlerden gözbaş alqaýdan ajaýyp milli ýol ýörelgelerimiz, ýyly işlerimiz, milli gymmatlyklarymyz berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwründe öz ajaýyp many mazmuny tapdy. Mehriban ýyleşler, ine milli gymmatlyklarymyzy ösüp gelýän ýaş nesillerimize ýetirmekde ýurdumyzyň jemgyýetçilik guramalary hem bir näçe işler alyp barýar. Türkmenistanyň kärdeşler kalaşyklarynyň Mary welaýet birleşiginiň şeýle hem Sakarçaga, Bayramaly, Türkmenala itiragynyň we Bayramaly şäheriniň bilelikde gurnamagyna milli mirasymyza başlanan edebi duş geçirli. Bize mehribanlar şu duşukdan kärdeşimiziň taýýarlan söhbetli görnüşleri bilen gepleşýümizi dowam etýär.
Assalamu alaikum hormatly teletomoşaçylar. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynjy döwrüne gahrman arkadaly gahrman serdarymyz tarapyndan milli mirasymyzy senetçilik ýollaryny halkymyza ýaymak, halipa şäherlik ýoluny ösdürmek barada uly işler edilýär. Naşunym biz Mar welaýatyna Türkmenistanyň kärdeşler arkalaşyklarynyň bayramaly etrap hem şäher birleşmeleriniň we kärdeşler arkalaşyklarynyň Türkmala etrap birleşmesiniň we kärdeşler arkalaşygynyň Sakarjaga etrap birleşmeleriniň bilelikde gurnamagyna gadymdan gelýän ata-babalarymyzyň senetçilik ýoluny dowam etýän illeşlemeniň töwretdeşligi gurnadyk. Ona biziň şu gepleşigimizde Türkmala etrabynyň ýaşaýjysy şu kelpekçi usta Kakajan ağa gatnaşypdyr. Kakajan ağaň şäherdi onuň aňry gapdalyna oturan öwet ağamyz bar. Ikidem şu ata-babalarymyzdan gelýän şu gadymy ýollardan telpek dikmegiň dürli usullaryny ulanyp halk arasynda meşhurlygy eýe bolan adamlar. Ýene bir öýde edýän işleriňiz barada gurrun beraýtaňyz Halipa şäherlik ýoluny alyp barşyňyz barada. Indi häzir gahrman arkadaşlar serdarymyzyň şeýle milliligi Halipa şäherligi köne gelýän edim gülümlenmede senetkerligimize ummasy üns berýär. Biz geçen goýukdan ata-babalarymyz syýladygymyz ýaşlaryny ýetirsek olar Halipa bolup geçýär. Şu köne biziň hem ýygnaşlarymyz başga ýetmemiz dowam etsek. Menim şu kärlerin meşhur bolýan, menim öwrüden öz kakam. Yani menim bunu köp birlerden edip diyor Allah'a şükür. Öwrenjek diýseler öwre diýen oğlum ama üçüden edip otur, üç oğlum var. Üçüden başka soyatlar. O gelin kıyılar ama geçterek yerlerini etmeye maşgaladır. Şungulenle biz. Şu zatları ulu olaşıp veren arkadarı kahraman serdarımız, arkadamız, has serdarımıza köp sağ olsun ediyen. Yani bu zatların devam gidiyor da şehir talipi ol, onun özük gidip oturuyor. Devlerime kılar gelse, Devlerime kılar gelse, zalim pelek aman aman, başa koyup hem tesvisi, zalim pelek aman aman, başa koyup hem tesvisi, zalim pelek aman aman. Namartlar yolvart bağlanlar, ilgönemen hırt bağlanlar, denan bari bart bağlanlar, zalim pelek aman aman, denan bari bart bağlanlar, zalim pelek aman aman. Bahtım uludir aman aman, yakın geler ahir zaman, dağlar basıp aktan duman, zalim pelek aman aman, dağ başına baktan duman, zalim pelek aman aman, zalim pelek aman aman, nadan pelek aman aman, aman aman, aman aman, zalim pelek aman aman.
Kakajana ha bir oňat hünäriniz wa şeýne telpekleňem görüp otyr, dürli görnüşler wa şu telpekdik men bir inçe sırlar barada da bir tamaşaçylarymyza gurrun beräýsäň. Telpek tikmek üçin bagana ösünre bolýar, gytyra bolýar. Şu ösününe garam adda kylýaryň. Ady bolýar. Bu gatap durun kirkimirlerim bolýar, onu ýuwmaly, eden çıkarmaly. Men arpan unundan edip şunu 15 gün yatırmaly. Her 3 günden bir kürek bilen aylap durmaly. Aşaky ýokary aralykda onu girip, ondan soň hemmer enwan eýalýar. Taýýar bolanda da şuň ýer ýumşak mata görüşüne gelýär. Ondan etlerlik biçim üçin ürünüňi goýup tikip bilýär. Şurada hil nüştelpe şırdık diýilýär. 6 taýadan ibaret. 6 taýa. 6 taýadan ibaret şu. O küçük galan bölekler sen berde ýene başga ýeme yarak diýär. Daha şoğullar hasam gowy gösterýär meni. Bu ýerde saklaman soňa diýersiň çok toklusyny körüde saklap garadyr, şargara bolýar. Ine muny sakar goýberip, sakar has ösünrek bolan ýaşullar geýip başlaýar. Ine bu aralykda karaýan goýberini geýip. Ýani ortalıkda da bir oğunun bir bölegi var. Nüstadi bağanamız vardır. Ine bir oğun bolýar. Ine şöz günlükdäki aralykdaky ýaşdaky. Özüniň öz günlügi bilen ýaşyna dogry elýän tikmeli bolýar. Şolatdan tikmeli bolýar. Ine ak telpemiz. Ak telpemiz. Ak goýun söýlerde özüniň ýakynyna ak zat arnyň ýaşyp bundan buyurma bolýar. Gün hançary gökden ýere inenne, güne garşy dogan ay gözelse. Usta çapar işi sen çap jüppesi, ıslıhany gurlan ýaý gözelse. Usta çapar işi sen çap jüppesi, ıslıhany gurlan ýaý gözelse. Gözelse, ey gözelse. Gözelse ey can gözelse. Gözelse ay gözelse. Gözelse ey can gözelse. Saçmagyň ujunyň silleri işmesi, üstünden yol düştü kıymır açması. Aldyňa gaýam demdim çeşmesi, aýnal bakı sununlaý gözelse. Aldyňa gaýam demdim çeşmesi, aýnal bakı sununlaý gözelse. Gözelse ey gözelse. Gözelse ey can gözelse. Gözelse ey gözelse. Gözelse ey can gözelse. Güzellisin güzellisin sen, Hindistanlı şeker bulvarda bal sen. Işk bilen açılan bir täze gülsen, Yusuf Züleyhanyň taýy gözelse. Her gün güçlü bolsaň birdiler, dertli bolun dermanyny birdiler. Gawunyň gowsuny şagallir dirler, ykbaly binnäniň taýy gözelse. Gawunyň gowsuny şagallir dirler, ykbaly binnäniň taýy gözelse. Gözelse ey gözelse. Gözelse o can gözelse. Gözelse ay gözelse. Gözelse ey can gözelse.
Oğalla ahırda eyyam gülse garip biçarenin payı gödülse Oğalla ahırda eyyam gülse Ukvalı binnenin payı gödülse Gödülsen ey can gödülsen ay gödülsen ey can gödülsen ey can gödülsen can gödülsen Kazanağın ha bir telpekler var da ulun tikilsi var da gowurun verdiňiz. Nüstaýdyna bir görüp otyr. Baganadan ýeňsiz var eken. Donlarymyz var. Bular var da aýdyp berýäňiz. Bolar. Donlar bagana da durşuna eýlenem çeýle. Bu baganadan buyurma bolýar, goýunlardan buyurma bolýar. Baganadan köp sany diýär. 40 sany ursun bir kere tutsaý almaly bolýar. Daştoru garmaly. Goýunlardan olanı alsan goýunlardan bir posun çykyp dur. On ölçü urla. Ölçü urla. Olarym ýankyýaly üniversiteden goýup eýde taýýarlanýar. Çykandan soň renki uğradılan nar gabagy külkü üwet hasadan geçirip gaýnadyň bolsa gaýnagyna görä açyrak gerekmi sana goýrak gerekmi şu gaýnadaky renkden bilýän şonu dursun ondan bolly. Soň derin ýüzüne çalyp tikeýmelen nar renk postun gawdan edilen renkden tikilen postun diýilýänler. O renkleri başga renkden alınýar. Ol nar renki. Ol ýeňsiz. Onun azabı son tarak bağ olun yeni yok. Ondan keltekserek şu taraktan azabı alarak koyuyor. Şöyle edilen azat şu yenksiz eder şol. Bir devlet tarafından tayyar mata orasını eden bana meh değiliyor. Bunu yumak aladan yok. Orlan söz ülümüyle tikaymeli oluyor. Kakacanağını şu postun long tikilci yankı yerli önümlerden arasa tevik daydan arasa renkler ulanılıp alınyan şu görünüşe getirilen tayin görünüşüne postun bardağına. Nişan diyorsun bir yankı kestemi, belgemi, şol ülün ayratın var nişan ülün oyuncu ediliyem ya her usta Uğudun uçun ediliyor. Ustan her öyle diyen naşam oluyor. Yönü sana buyurma ile onu 5 yapraktır görüyor musun? Onu 3 yapraktır. Onu buyursa biz buyurucun dinletmeli oluyoruz. Onu gül etmek olsa şu sen sanatın bir kesip ayırsan gül vurup gidiyor ama tansiyonu olsa aşağı kırıp onu ötüp sana odunluk veriyor. Onun tilsimatları var da onu buyurusunu öğretmeli oluyor. Ben ediyelim esasen şu 5 demeli. Müşteri öyle haysi 5 yaprak mı, 3 yaprak mı? Neye mi isteyen olsun, isteyeni öğrede edip veriyoruz. Şu nağışlar odunlu için, bize için ediliyor. Kazanağını gururun verdiniz, telpeklen tikilsi var da postunun tikilsi var da. Indi şu belli bir ülüngü boyunca edilýämiýär şol müşterinin ölçüge esasynda alýaňyzmy? Ya bir şu buyurcu ölçüge esasynda alýar. Boýunam ölçemeli, giňligim ölçemeli. Her kim üçin aýratynlykda ölçüge etmeli bolýar. Medende bir ýerde giňrek etmeli, bir uzunlyklary. Onu ölçüge alsaň ondan soň aýt buyuruşy al bolýar. Yitirdim kolumdan ol sever yarım Ağlavari hoş giftardan ayrılım Tayımını yandırıp kaldım dünyada Köngül beren hoş giftardan ayrılım Billerin insedirey, yüzlerin semsat Menden evse kermeney, dat bilen bidat Kara gözlü kalaney, gaslı perigat Köngülüm algan akıl, dardan ayrılım
pelek bermenem kararı. Gara gözlü kalam ey, gara gözlü kalam, gözlü nigarım, köngül beren bolmar aldan ayrılıp. Dağ perandek rengimi sargarıp solup men, gündeyimim dirilip yeneyimim ölüp men. Tayımda yaldırıp yalnız kalıp men, kara gözlü akıldardan ayrılıp. Kahraman arkadağımızın, arkadağı kahraman ferdarımızın taýsy tawallar netijesinde şu halipa şäherlik ýoluny östürmeklige de uly üns berilýärdi. Näseden bir türkmeniň bir gadymdan gelýän telpekçilik ustaçylygyny dowam etdirýär ekeniňiz. Neteden maşgalaňyzda şu tenetçiligiňi alyp barýan şäherlikler barada da bir gurrun beräýdiňiz. Üç oğlum var. Üçüsem ediliye. Ortancı oğlum Hasan şu kulaksunlara senden ödü alıp ediliye. Bir yitirek köwüslü ihlasındır. Hem dengem bolan ok şagirtler. Yitaliye. Üç oğlumun tikiye. Ona men yanında turan öwüz men şagirdim. Şu başka elimleri höwüs törep kazana menim hemme işlerine eýinde de gatnaşaýyn hemme ýerlerine bir öwreneýsem diýdi. Ne bilede yanında işläpýör. Edişler gowy kim-kimden üstünlüğü artar. Beni kıyınrak telpeklerine tıkıp başlar. Her keçerek görünüşlerinden şahitlik yanında bolýar. İşten otam yanımda işliye, öğreniye. Anha bizim milli mirasımızı dikeldip beren, şeyli ulu hormatlı işler edi otuyor. Buna edilen aladalar katı uluy. Bize şu halipa şahitlik görüy, açıp beren kahraman arka dağımıza, arka dağlı serdarımıza hep sağ olsun aydiyen. Kahraman arka dağımızın, arka dağlı serdarımızın ömürler uzak olsun, işleri elmi damarovası olsun. Kazana beren gurrunluğunuz için sağ olun. Öwada ana bir Türkmen ağaň bir sözü var da, şäher talipadan oldurmasa kär ýeter diýe. Demine kakazana bilen bir gowy işiň başyny tutup soňa şu tikken telpekleňiz, postunluğunuz il arasynda da uly islegden peýdalanýanlar. Bu şolar barada da gurrun beräýdiňiz. Şu dikken telpeklerimizi ilat arasında ulu üstlerine göre dikip berýäs. Toy bayram çyrtlamızda halipam bilen öz edenişimiz şerýelýäs. Şular ya mümkinçilikleri döredip beren kahraman arkadağımızın, arkadağı kahraman serdarımızın canlar sağ olsun, ömürler uzak olsun, tutyan tutumlu işleri uravas olsun. Kazana öwada na bir milli mirasymyzy östürmekde gadymdan gelýän bir türkmeniň bir naýwasy tenetleriniň biri de, ýa-ni telpekçilik, tenetçiligim, şonu östürüp ýaşlaryň arasynda wagt etmek işine uly goşunt goşýaňyz. O size de etýän işleňizde üstünlük arzu edýär. Geljekde näme şagirtleriniň sany köp bolup, köpçüligi hödürleýän önümlüğüňiziň sanynyň mundan beýle artyp, o il arasynda atlygyňyň, awraýyňyň mundan beýle belent bolmagyny arzu edýär. Çok sağ olun. Sağ olun. Asla seni görmemişim idim.
Canım şöhrat men filler aşar Bal sulu deryalan umurda çoşyar Abadan yılkımı eleme düşer Görenler aşıktır ona pırağı Efem payha summani mağtım uley pırağı Arkadağlı kahraman Serdarlı Türkmenistan Arkadağlı kahraman Serdarlı Türkmenistan Yakın payhız ummani Arkadağlı kahraman Serdarlı Türkmenistan Asıl bolup bugün maksat muradı Elim möne bar yar bedevde ifade Bu ak yolla cemdir Türkmen kuvatı Cennettir mekanı bugün pırağı Efem payha summani mağtım uley pırağı Arkadağlı kahraman Serdarlı Türkmenistan Hormatly tomoşaçylar, naýanky telpek gutda halipalyň gurrun versiýaly ýurdumyzda halipa şähertlik ýolunu ötürmäge, milli mirasymyzy bundan beýlägem giň öwrenmäge, dünýä ýaýmaga, kahraman Arkadağly kahraman Serdarymyz tarapyndan bu işler bitirilýär. Ne bilem siziň atly halal gojaklaryňyza saglyk işleňizde rowaşlyk arzu edip şuň gurrundaşlygy geçirip tutarýar, gepleşik alyp bardy. Türkmenistanyň ilim we bilim işgärleriniň kärdeşler arkalaşygynyň ilkinji urumalarynyň başlyklarynyň Türkmenla Etraf Keňeşiniň başlygy Atamrat Ýagşyýew. Yakın payhız ummani Arkadağlı kahraman Serdarlı Türkmenistan Salam eli hormatly adamlar. Garaşydy baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşimde başlaýar.
Gepleşenden başını hormatly prezidentimiň Kids Expo ähli da çağalar çünätli halkara sergi ýarmarkasyna gatnaşçylary iweren gutlugy bilen tanışadýar. Hormatly halkara sergi ýarmarkasyna gatnaşçylar, gaderli mehmanlar, size berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrümüziň pähim paýhas ummany magtymly Praga ýelinde ak mermerli Aşgabatda ilkinçi gezek geçirilýän Kids Expo ähli da çağalar çünätli halkara sergi ýarmarkasynyň öz işine başlamagy bilen tüýsürekden gutlaýan. Bagtyar çağalan ýurdu bolan iň süýji arzuwlaň belent maksatlaryň hasyl bolýan garaşy kemeşelik betarap Türkmenistan watanymyzda durmuşymyzyň gül gunçalary bolan çağalar döwlet tarapyndan aýratyn üns alada bilen gurşalýar. Ýurdumyzyň ähli günjöklerini döwrüp çağalar baglary, mektepler, beden terbiýe sagaldaş, deňjaliş toplumlary gurulyp bagtyar çağalaryň düýpli bilim almagy, dünýä garaşyny giňeltmegi, olarda ýokary ahlak sypatlaryny kemale getirmek üçin ähli amatly durmuş şertleri dördülýär. Türkmenistan çağalygy adamyň ömrüniň möhüm tapgyry hökmüne ikrar edýär we ötüp gelýän ýaş nesilleri jemgyýetmizde dolu derejeli durmuşa taýýarlamagy, olarda dörejilik ýeşeňligini, uky başarlyklary ösürmegi, ýokary ahlak häsiýetlerini, watançylyk we raýatlyk duýgularyny terbiýelemegi iler tutulýan wezipeler hökmüne kesitleýär. Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasy bilen Türkmen Expo kompaniýasynyň bilelikde guraýan bu sergi ýarmarkasyna ýurdumyzyň we daşary ýurtlaryň önüm öňürçileriniň körpeleri, mektep okuwçylary, talipler üçin niýetlenen ýokary hili ekologiýa taýdan arasy döwrewap önümleri, okuw esbablary, elektron haritler hödürlenler. Şeýlede sergi ýarmarkanyň çäklerini bu gurda iş alp barýan kompaniýalary özara tejribe alşmagy mümkinçilik dörediler. Çağalar üçin dürli ugurlarda ussatlyk sapaklarynyň gurulmagy, innowasion işläp taýýarlamalar, täzelikler bilen tanışdyrmagy bolsa bu giň möçürli çärenin ähmiýetini hasam artyrar. Hormatly adamlar, gaderli mehmanlar, häzirki döwürde Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan eglan edilen durnukly ösüş maksatlaryny eýdikdeli we üstünlikli amala aşyrýan garaşy kemeşelik betarap Türkmenistan ýaş nesillere döwrüp bilim we terbiýe bermek, zenanlaň çağalyň saglygyny, behwitlerini hemde hukuklaryny goramak ýaly ören möhüm ugurlar boýunça dünýä döwletleri awrely halkara guramalar bilen işen hyzmatdaşlyk edýär. Kids Expo ähli da çağalar çünätli halkara sergi ýarmarkasyna çağalar hyzmatleri pudugyna işleýän kompaniýalara innovasiýa önümlerini we hyzmatlaryny görkezmäge mümkinçilik dörediler. Sergi ýarmarkanyň dürli öwüşgünli ekspozisiýalarynyň dünýäniň ýurtlaryndan halkara hyzmatdaşlaryň maýdarlyň we çağalar üçin önümler pudugynyň wekilleriniň önsüni özüne çekçekdigine berk inanýan. Bu halkara sergi ýarmarkady Türkmenistanyň medeni we ýeşewirlik durmuşyna möhüm waka öwürler. Çünki ola diňe bir ýeşewirliň öz mümkinçiliklerini görkezmek üçin ajaýyp meýdança bolmak bilen çäklenmän eýsem enatalar we çağalar üçin öz burçly bayramçylyk şäheretine öwürler. Hormatly sergi ýarmarka gatnaşçylar, gaderli dostlar, size Kids Expo ähli da çağalar çünätli halkara sergi ýarmarkasynyň öz işine başlamak bilen ýene bir gezek tüýsürekden gutlaýan. Size berk can saglygyny awadan we bagtyar durmuş alp barýan ýeşiriňizde uly üstünlikleri arzu edýän. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Garaşyda bagby tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman Serdarmyzyň parasatly ýol başçylygyny anyp barýan ýeşar berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne manasyp ýörelgeler bilen üstünlikleri başlanýar. Munyň şeýledegine hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdymlyk bilen tasdiklaýar. 10 Ağustos hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow bilen Ýaponiýanyň premier ministri Fumio Kishidanyň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Söhbetleşiň başyna dostlukly ýurdun hökümetiniň ýolbaşçysy telefon arkaly söhbetleşiň geçirilmegini ullanmak üçin döwlet başçylygynda hoşallyk bildirdi. Hemde Astana şäherine 9 Ağustosda geçirilmegi meýilleşdirilen Merkezi Aziýa Ýaponiýa dialogunyň birinji sammitiniň hemde iki tarapyn duşan ýa-da süýşürmeginiň Ýaponiýada bolup geçen güýçli yer titreme bilen baglygyny aýdyp, güdüň ustulyny başarylan ýa-da süýşürmeginiň dogry kabul edilmegini haýyş etdi. Öz gedeginde hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ýaponiýada bolup geçen yer titreme bardaky habary gynanç bilen kabul edilmegini belläp, ähli türkmen halkynyň adynan hemde hut öz adyndan şuňgury gynançyny we medet berje sözlerini, şeýle hem ähli ejir çekenlere tiýdi wagtda sagyrmaklary bardaky dileklerini beýan etdi.
Söhbetleşen dowamyny hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň Ýaponiýa bilen ýolagdan gatnaşykary ören ýokary baha berýändigini hemde bu gatnaşykary ähli ileri tutulýan uglary boýunça mundan beýlekde ösdürmäge aýratyny ähmiýet berýändigini bellädi. Söhbetleşikde Türkmen Ýapon gatnaşyklaryny söwda ykdysady ulgamdaky hyzmatdaşlyga möhüm ornuny degişdigi bellenildi. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow diň hukuklyk, milli behbetler hemde iki ýurduň durmuş ykdysady ösüşiniň ileri tutulýan wezipelerini nazara almak ýöreleri esasynda ýoly goýulan döwletara dialogunyň ösdürmeginiň möhümdigi barada aýdyp, Ýaponiýanyň premier ministrini özü üçin islenlik amatly wagtda Türkmenistana sapar bilen gelmäge çagyrdy. 10 Augusto zähmet ruhulyna bolýan hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýer seherden Hadar deňdiriň ajaýyp kenaryna ýerleşýän Awada milli syýahatçylyk zowlugyna urdy. Döwlet başlyrmynyň uçury Türkmenbaş şäherine tarap uraldy. Biraz wagtdan arkadaky gahrman Serdarmyň uçury Türkmenbaş şäheriniň halkary howa menziline gelip gondy. Bu ýerde hormat prezidentimiz meherli garşylandy. 14 Augusto zähmet ruhulyna bolýan hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Hadar deňdiriň kenaryna ýerleşýän Awada milli syýahatçylyk zowlugyna velosipedle gedelenjetdi. Ýer bilen hormatly prezidentimiz deňiz kenaryna geldi. Tomsuny günüň bıçagyny Awada milli syýahatçylyk zowlugyna ýakymly howa gurşagy emele gelýär. Deňiziň kenaryna velosipedle gedelenjetmek fiziki işçiligiň netijesinde saglyga oňaý täsir edýär. Bedeni berkidýär hem güýç berýär. Velosiped ekologiýa taýdany arasy uly görüşe hükmüne ikrar edildi. Gahrman arkadamydan velosiped sport bilen meşgul bolmagy höwetlenmek hemde sportyň beýük görnüşini wagt etmek boýunça başlanyşlarynyň üstünlikli durmuşa geçirmegi netijesinde Türkmenistany möhüm seneler münasibetli köpçüliklerini velosipedli ýürüşleri ýygy da gurulýar. Häzirki wagtda Türkmenistany jemgyýete sagdyn durmuş ýürüşleriniň berkarar edilmegine aýratyny ähmiýet berilýär. Şununla baglykda adamlaryň saglygyny goramak, ýaş nesliniň sağlaşykly ösmegini üçin etmek hemde raýatlaryň zähmet ruhsady döwrüne rahat we peýdary diýinjalmaklar üçin şertleri döretmek boýunça maksatnamyraýyn şäherler durmuşa geçirilýär. Bulan ählisi hormatly prezidentimiň başlanyny üstünlikli durmuşa geçirilýän durmuş uğurly syýasatyň ileri tutulýan wezipeleriniň biridir. Bu syýasatyň özünni bolsa gahrman arkadamydan döwlet adam üçin diýen baş ýürelgisi duranlar. Türkmenistanyň teklifi boýunça Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasy 3-nji iýuny bütünlüğe velosiped günü diýip elan etdi. Bu bayramy her ýyl giňden bellenip geçirilýär. Munyň öňünde ýurdumyzyň öňe süren başlanýyşlarynyň dünýä bilinişi üçin möhüm ähmiýeti ýedigini aýdyn görkezýär. Velosiped sporty beden terbiýe sagaldyş hereketine wagt etmekde hemde sagdyn durmuş ýürelgilerini ornaşdyrmakda möhüm ähmiýeti ýedir. Amatly howa şertleri hemde ýurdumyzda bar buny degişli infrastruktura velosport boýunça ýarşlar hemde turganyrşyklary tutuş ýylyň dowamyny diýen ýaly geçirmäge mümkinçilik berýär. Velosiped ýürüşleri dünýäniň köp ýurtlaryna dürli durmuş sport hemde ekologiýa taslamalarını gollamak üçin geçirilýän jemgyýetçilik ähmiýeti çärilen iň meşhur görnüşleriň biridir. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň ýakynyn gollap bermek netijesinde sportyň beýük görnüşi işin ösdürilýär. Halkyň arasynda köpçüliklerini velosipedli ýürüşleriň meşhurlygyny artyrmak üçin tagallalar edilýär. Beden terbiýe we sport işin diňjaş şurtany velosipedli gelenişleri uly üstünlikleri höwetlenip, täze başlanyşlar üçin güýç kuwwat berýär. Lukman hükmüne sagdyn durmuş ýürelgilerini aýratyny ähmiýet berýän gahrman arkadamyda şeýle gelenişlerini ägurt uly peýdasyny şahsy görülmesi bilen görkezdi. Şoň netijesinde bolsa velosipedli ýürüşleriň gurulmagy asaly däwe urildi. Türkmen halkynyň milli lider tarapyndan başlanan velosipedli ýürüşleri häzirki wagtda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň başlanýyna has giňerme eýe bolýar. 17 Augusto Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy hormatly Ilyas Şulsy Gurbanyňly Berdimuhammedow gyýytga wagtlaryny zähmet ruhsatynyň dowam edýän pursatlaryny Arçman şypahanasyna bolup, bu ýerde diňjaşda bolýan Türkmenistanyň halk maslahatynyň diýwanyny işdurulmuşdy. Gurbanyňly Berdimuhammedow adanyny howanarlygy mätäşçilari himayet bermek boýunça haýyr sahawat ganatynyň vice-prezidenti Badarov bilen duşdy. Gahrman arkadamyda bu ýerde halk maslahatynyň Nowataky mejlisine hemde ýurdumyň durmuşyna möhüm orny eýleýän şanly tenelere urlayan taýýarlyk işleriniň ýagdaýlary bilen gyzyklandy.
Arçman şpaxanatyna deň jaşda bolýan Türkmenistanyň halk maslahatynyň diýwanyň işdurulmuşdy. Gurbanyňly Berdimuhammed Fadanaky howunarlygy metaşadara himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gadasynyň vice-prezidenti Badarov bu ýerde gahrmany arkadamyzy ýa-ni duşuşmak bagtynyň meýser etmeginiň özü üçin berent mertebede aýtdy. Hemde häzirki döwürde halk maslahatynyň nowatdagy mejlisine görülýän taýýarlyk işleri barada hasabat berdi. Şerekime hasabadyň şäklerini ýurdumyzda owa gujuluk ulgamnaky halkara hyzmat aşanyň işiňleşdirmeni gonukturlaryny owa gujuluk ekinleriniň tokumçylygy boýunça geçiriljek halkara forumuny Mawtumly Pragynyň 300 ýyllyk seneti münasibetli oktýabr aýynda belenilmegi meýilleşdirilýän döwürlüň we medeniýetliň özara baglanyşygy häzirki zaman dünýäsiniň we ösüşiň bünyady atly halkara maslahatynyň saglygy we derman senaty işgäriniň gününe hemde dünýä türkmenleriniň insanperwer birleşiginiň garaşçylyk bayram münasibetli geçiriljek nowatdaky maksadyna görülýän taýýarlyk işleri barada giň işleýän maglumatlar berildi. Gahrman arkadamyda türkmen halkynyň döwleti donurmak babata köp asarlyk taryhynyň dowamyna toplanan tejribesine hemde häzirki zamanyň öňün ýürürlerine esasen ýani döwlet donurşynyň möhüm ur hökmüne ikrar edilen halk maslahatynyň mejlisiniň ähmiýetini ünsüçekdi. Şunu hormatly prezident bilen tapşyrygyna laýyklykda halk maslahatynyň nowatdaky mejlisiniň ýokary guramaçylyk derejesiniň üçinilmegi, onu kabul edilen şeýdetleň üstünlikli ýerine ýetirilmegi häzirki döwrüň wajyp wezipeler hökmüne kesgitlendi. Bu baradaky gurrungy dowam edip ýurdumyzyň owa senaty toplumyna degişli zümlüň ýolbaşçylary hemde hunärmenler bilen birlikde şuýlaň sentýabr aýyna Aşgabat şäherine owa hujuluk ekinleriniň tokumçylygyna başlanyp geçiriljek halkara maslahatynyň guramaçylyk ýagdaýyna möhüm ähmiýet bermegi tapşyrdy. Pehim paýhas ummany Mawtumly Pragynyň esasy seneleriniň bir hökmüne ikrar edilen akyllar şäheriniň 300 ýyllyk davrlarynyň şäklerine geçiriljek döwürlüň we medeniýetliň özara baglanyşygy häzirki zaman dünýäsiniň we ösüşiň bünyady atly halkara maslahatynyň ýokary derejede geçirilmeli hemme tarapaýny esasy çimereşilmelerini bellep Alym arkadamyda türkmen halkynyň dünýä beren beýik şahsiýetleriniň hormatyna gurulýan şäherlerde halkymyň milli sunuwatynyň dürüjlük mümkinçilikleriniň özü beýany tapmalygyny ünsüçekdi. Dünýä türkmenleriniň insanperwer birleşiginiň maksady barada aýdylanyna bolsa ýurdumyzda garaşçylyk bayramynyň beýlenýän günlerine geçirilmegi asyrly däwe urlan bu maksadyň guramaçylyk derejesine zerur ünsüçirilmelerini bellep, gahrman arkadamyda onu dünýäniň durly ýurtlaryna ýaşaýan watandaşlarymyz bilen ýoly boýun gatnaşyklaryň ýygydarly berkidelýänliginiň aýdyň görülmeligini aýtdy. Gahrman arkadamyda Türkmenistanyň halk maslahatynyň alyp barýan işleriniň taryhy, syýasy jemgyýetçilik taýyny ähmiýetligini bellep, bu işler bilen bir hatarda beýleki çäreleriň guramaçylykly geçirilmeginiň möhüm talap bolup durýanyny ünsüçekdi. Beýlenirşi ýaly häzirki döwürde ýurdumyzyň ýolbaşçy düzümleri hemde ýerleşmede hadaryň kenaryna şerekeme welaýatlarda hereket edýän şpaxanlarda zähmet urufadyny ýokary derejede geçirýärler. Bu barada aýtmak bilen Badarov amatly dynjalmak uruny ähli zerur şertlerini dürdülen üçin gahrman arkadamyda hemde hormatly prezident bilen hoşarlyk sözlerini beýan etdi. Häzirki döwürde ýurdumyzda gahrman arkadamydan başlanmaşany asyrly işleriň arkadaly gahrman serdarmyň ýolbaşçylygyna ýokary derejede durmuşa geçirmegi netijesinde ösüp gelýän ýaş nesilleň hemme tarapaýyna sağlaşykly ösüşi, olaň döwür we bilim terbiýeli bolmaklary, okuýup başarnyklaryny açyk görkezmekleri uruny dürdülýän mümkinçilikleri özüniň oňy netijesini berýär. Şeýlekime zähmet ruhudyna bolýan gahrman arkadamyda deňjaş pursatlaryny özüniň atyjaklary we şoglugy bilen birlikde geçirdi. Çeper dörejiligi şolar wagtyň özüni türkmen halkynyň akyllar şäheri Mawtumly Pragynyň dünýä nusuluk eserlerine aýratyn gadar goýan türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, hormatly Ilyas Şulty Gurbanyňly Berdimuhammedow ilki bilen Mawtumly Pragynyň eserler ýygynysynyň ibarat bolan täze kitabyny sahypalaryny açyp, beýik söz ustadynyň goşgularyny okudy. Mawtumly Pragynyň akyl paýhata ýurlaryny dürüjliginiň her bir adamda ruh bilenlik duýgusyny dürediýänini bellep, alym arkadamyda akyllar şäheriniň goşgularynyň ähli ýaşdaky adamlar üçin gymmatlydygyny, onuň eserleriniň hemme tarapaýyna öwrenilmeginiň wajypdygyny nykdydy. Zähmet ruhudyna bolýan gahrman arkadamyda dünýä we arçma şpaxanatynyň şäheri boýunça özüniň atyjaklary hemde şoglugy bilen bilelikde gedelenjetdi. Gahrman arkadamyda atyklarynyň deňjaş möhümde urunyny goşgulary olaň daşary ýurtlaryny öwrenmegi bolan höwüsler bilen gyzyklandy. Munyň özi Perdent mektebiniň asyrly ýürürleriniň häzirki döwrüň ruhyny kybap derejede ösürilýäniniň aýdyň beýanlary.
Arçmanyň çägi boýunça gedelenjiň adamlara aýrytynam çağlar üçin oňyn tätiriniň bardygyny bellep, Lukman arkadamyda döwrüp seýlekde hereket etmegiň saglygyň baş şertidigini belledi. Bu günjekde göýek zowluklaň döwrüp seýlekleň dürdülmegi, bu ýerleriniň tebigy aýrytynlyklary hemde dağı howaty bilen utgaşyp, jana ýakymly howa goşugyny emele getirýär. Bu bolsa şifahanada saglyklaryň dikeldiýän hemde bejerge alýan adamlar üçin esasy zerurlyklaryň biri bolup durýar. Zähmet ruhuna bolýan ýurdumyň ýol başlydymmy abaza militiýa haçyryklygyny velosipedli ýürüýüşe amala aşyrdylar. Hemde spordyň dörli görnüşleri bilen meşgulandylar. Ýurdumyzda spordyň beýleki görnüşleri bilen bir hatarda velosiped spordynyň ösürmeli uly ünsürliýär. Deňiz şifahanatynyň şäýi boýunça velosipedli gedelenji guramak deňjaşyň häzirki zaman nusgasy bolmak bilen bir hatarda bu çäre insan saglygynyň berkidilmeginiň baş şertini emele getirýär. Kenar ýakydolunyň ajaýyp görnüşleri bükünjüň ekologiýa ýagdaýynyň ýokary derejede saklanmagyny, binalaryň ýanaşyk ýerleriniň abadanlaşdyrylmagyny hemde ähli ugurdaş desgalan bir bütegi sadaşy emele getirmegine ören jogapkärlik hemde hemme tarapaýyny esasy çemeleşilmeginiň aýdyň netijesi. Soňra ýurdumyň ýol başlydymy abada köpüli sport toplumuna gelip, bu ýerde beden terbiýe maşgalaryny ýerine ýetirdiler. Hemme spordyň dörli görnüşleri boýunça bäýaşyklary guradylar. Abadanyň merkezi günjegine ýerleşen sport toplumy binagarlyk çöýdügi boýunça bolşýary, enjamlaşdyryşy wagtda hemme ýokary halkara görkezlerini dolu laýyk gelýär. Hepden dowamyna möhüm wakalar hurmatly prezident bilen ýurt bähwetli işleriniň rowaşanyanyny, watanymyzyň ähli wagtlarda ýokary depginlerde ösýänini äşkar etdi. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe arkadaly gahrman serdarmady hormatly prezidentimiň parasatly baştonlugyny ähli ulgamlar bilen bir hatarda edi diýarmyza gadymytyň çuňluklaryndan ene bamalamyzyň ihlasly zähmetinden göz başalýan halyçylyk sunugatyny ösürmek, kämilleşdirmek maksady bilen giň öwrümli ýaşar anyp barlyp. Täze döwre we halyçylyk kärhanalarynyň gurulyp ulanylmagy berilmegi, öňden barlarynyň durkunyň täzelenmegi, ýaşamak üçin ähli amatlyklaň zerur şertleriniň döredilmegi ýurdumyň halyçylaryny gözlegli hem döredjilikli zähmet ýeňişlerine galkynyrýar. Haly we haly önümlerini önürmekde ýokary zähmet görkezjilerine beslenýän baýry kärhanalaryň birem Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň Halis Çeper halyçylyk kärhanasy. Halis Çeper halyçylyk kärhanasynyň halyçy gelin gyzary ene mamulamyzyň döredjilikli zähmetiniň netijesinde sünnälenip surgat derejesine çykarylan halyçylyk senedini ösürmekde we kämilleşdirmekde tutun ýerlik bilen özleriniň münasip goşuntlaryny goşýarlar. Pähim paýhas ummany magtymyny Praga ýylynyň geçen 7 aýynyň jemleri boýunça bu ýerde 12.032.140 manatlyk iş ýerine ýetirilip, haly we haly önümleriniň 4.748 ine 4 metri taýýarlanýar. Kärhanada ýörüýte buýurmalar esasyny halylaryň turly görnüşleri esasanam uly gowrumly goşly gölle ak we gyzyl halylar dokalýar. Şonuň ýalan buýurjylyň isleglerine görä bu ýerde dörli ululukdaky 5 göllü ýaprak, derbede göllü halylar, tebigatyň keşfi şekillendirilen halylar, iki tarap hem göllü halylar şeýle-de sowgatly haly önümler taýýarlanýar. Kärhananyň hünärmenleri elmidama milli boýsunçymyz bolan türkmen halylarynyň köni nusgalaryny dekeldip, täzelerini döretmekde, haly sunugatyny kämilleşdirmekde gaýratly zähmet çekýärler. Halyçy gelin gyzlar 10 barman hünärinin kemal tapýan, gözellik bilen göreni haýran goýan nepes haly önümleriniň önümçiligini, giňden ýol goýmagy uly mümkinçilikleri döreden türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyza, hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarmyza hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Çeperelli usat halyçylar arşyk nepesligine deňelýän türkmen halylarynyň şan şöhratyny dünýä ýaýmakda, halyçylyk sunugatyny hasam kämilleşdirmekde alp barýan döwletde tutumlar üçin gahrman arkadamyzyň arkadaly gahrman serdarmyzyň janlarynyň sag, ýurt bähwetli tutumly ýaşarynyň bundan beýlägen rowat bolmagyny arzu edýärler. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezidentimiň ýol başlygyny edi diýarmyza halkymyzyň ajaýyp däp desurlarynyň göz başyny mugyllyklardan alqaýdýan milli gymmatlyklarynyň baý medeni mirasynyň dünýä ýüzünde dawarlanma ornuny nusgalyk ýaşar durmuşa geçirilýär. Hormatly prezidentimiň döredip berýän giň mümkinçilikleri esasynda halkymyzyň milli medeni mirasyny däp desurlaryny el hünärlerini öwrenmäge giň ýol açyldy. Asyrlar aş gelen halkymyzyň durmuşyna giňden ulanylýan mukaddes salançaklary ýasap halk köpçüligine ýetirýän Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ezberli usullarym öňçüli ýaşar görkezýärler.
Tarihin ähli döwürlerine de türkmen halky öz döredön kämil eserleri, milli gymmatlyklary bilen dünýä ýüzünde uly gyzyklarma döredip gelýär. Ata-babalarymyzyň, mehrim inilerimizin ýetidikininden döredjilik ussatlygyndan dören milli gymmatlyklarynyň her biri biziň şu günlerimizde çenli sarapalanyp gelinip, günlük durmuşymyzda giňden peýdanlanýar. Bir qara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne kämil eserleri sünnäle döredýän ilik hünäri usullaryň hormat sarpasy hasa belende göterilýär. Her kuwatada bu gademy we müdümi sungatymyz bolan batly ojaklaryň bedegi mukaddes talançaklary ýatamakda, ötüp gelýän ýaş nesilleri öwretmekde we miras goýmakda arkadaly gahrman serdarlarymyň döredip berýän giň mümkinçilikleri ezberli ustalaryň dörejilikli işlemegini ruklanýar. Maret Ravanyň ýaşaýjysy onuň maşgalasy çağa talançaklaryň durly görnüşlerini ýasap, halkymyň ösen isteklerini kanagatlandyrmakda dörejilikli zähmet çekýärler. Ezberli ustanyň dörejilik ustahanasyna durly ölçegli döwrewap nusgaly talançaklar ýasalyp, olary elektro togun kömegi arkaly öwrenilmegine mümkinçilikler döredilýär. İşine ihlasly ustasy öz ýetişdirýän şägirtlerine talançaklar ýasamakda edilýän işleri we bedel aýratynlyklaryny ezberliklerine uradýar. Talançak ýasamak işi aýratyn ukyby, ihlasy talap edýän mukaddes işler. Halkymyzda köp çağallyk döwletli hasapanýar. Şonuň üçin 2 we 3 çağalara niýetlenen talançaklaram uly höwetini ýasap, nipetlik bilen bedel işlerini geçirýär, ezberli usta uly buýsançlan gurrun berýär. Bagtyar döwrümizde ýurdumyzyň elinden dur dökülýän ustalarynyň nipetlik bilen ýasaýan döwrewap talançaklaryna halk köpçüliginiň istegi barkartýar. Demokratik Partiýanyň Maret Raw komiteti tarapyndan ýadygarlyk sowgatlaryna munasip bolan ustanyň maşgalasy ýurdumyzda ullan tutuljak toý bayramlara mukaddes talançaklaryň döwrewap öwüşgünni, täze nuskalaryny taýýarlamaklygy maksat edinýärler. Inçe sungaty taýýarlayan hünärli usta hemde oň maşgala ýurdumyzda ýurdumyzda asyrlar aşyp gelýän milli gymmatlyklaryna uly sarpa goýup, geljek nesillere miras galyrmak üçin döredip berýän giň mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymda hemde türkmen halkynyň milli lideri gahrman akadamda alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezidentimiň täze tagallalaryny netijesinde ýurdumyzda daşgurşy we aýawlat çemeleşmek we ülkemiziň gözel tebigatynyň beýdürlügini gorap saklamak ugruna uly gowrumda ýeşer durmuşa geçirilýär. Munyň şeýledigine ýurdumyzda Türkmenistanyň milli tokoy maksatnamasynyň tebigaty gorumak hakyna Türkmenistanyň kanunynyň kabul edilmegi, döwletimiziň çar günçünde döredilýän tokoy zowluklarym dolu güwe geçýär. Därmiziň ösümlik we haýwanat dünýäsyny gorap saklamakda hemde onuň beýdürlügini artdyrmakda ýurdumyzda bar bolan gorakanylaryň ähmiýeti ören uludur. Döwletimiz tarapyndan goralýan şeýle ähmiýetli ýerleriň birinde ýurdumyzyň demirgazyk çägine ýerleşýän Gaplaňar döwlet tebigy gorakanysydyr. Öz eýleýän meýdan boýunça diýarymyzda iň uly hasaplanýan bu gorakany Şahenem we Sarıgamış çäkli gorakanylary özüne birleşdirýär. Sarıgamış döwlet tebigy çäkli gorakanysynyň esasy maksady suw guşlaryny, keýikleriň köpelýän ýerlerini gorumakdan ibaratdyr. Şahenem döwlet tebigy çäkli gorakanysynyň esasy maksady bolsa, toýnakly haýwanlaryň goragyny güýçlendirmekden ibaratdyr. Öz boşly täsin adelen köpleriň ünsüni özüne çekýän Gaplaňar döwlet tebigy gorakanysy Daşady vilayatynyň çäginde, ýagny ýurdumyzyň Demirgazy Günmatar çetinde ýerleşýär. Ol alyslara uzayan depe düzleri, angat belentlikleri, çöl meydanları, jeňillikleri, täsin tebigy baýarlyklary we suw giňişliklerini özüne jemleýär. Gorakanyň esasy maksady ýurdumyzyň demirgazyk çäginiň ösümlik we haýwanat dünýäsini goramakdan hemde geljek nesiller üçin aýap saklamakdan ibaratdyr. Gorakanyda anlap balýan möhüm güýpeleriň hataryna gulanlary ozalky meskinine gaýtadan uýunlaşdyrmak we köpeltmek, daha goşlaryň, jelenleriň sanyny artdyrmak, Sarıgamış kölüniň suw giňişliklerine ýaşaýan guşlary goramak, jelenleriň, aýraklaryň hemde saýaklaryň köpelmegine şert töretmek ýaly derwäs işleri görkenmek bolar. Gorakanyň düzümine Şahenem we Sarıgamış çäkli gorakanylarym döredildi. Gorakanyň öýül boşlyk hem gymmatly haýwanat dünýäsi bar. Gorakana gemirjilere we ýyrtyjy haýwanlara baýlyk bilen tapatlanýar. Gorakanyda guşlaryň 83 görnüşi Sarıgamış kölüniň töweregine duş gelýär. Gorakana ýyrtyjy guşlaryň köp türlüligi bilen hem ünsüni özüne çekýär. Gorakanyda ylymy barlyk işleri ýylyň bütün dowamyna ýygydan anyp barýar.
köýler demergadykdan günorta we ýygyna uçup geçýän guşlara wagtlaryň düşlemek we iýmitlenmek üçin amatly ýerler bolup durýar. Şonuň üçin hem guşlaryň esasy bölegi şol köýlerin üstünden ýa-da olara ýanaşyk meýdanlardan uçup geçýärler. Şol guşlaryň 20-25 götermi şu ýerlerde howurtgeleýän we guşlaýan guşlardyr. İşlemäge, döretmäge, döredip berýän şeýle ajaýyp mümkinçilikler üçin Goroxananyň ilmi işgärleri hemde işçi gullukçylary türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Akadamda we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Terdarymyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly ýerleşler, häzir bolsa gepleşimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada, ýordumydan hidrometeorologiýa barada gulluk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam elik ýerleşler. Hormatly ýerleşler, bilşiňizde ýaly türkmenleriň milli ýaly sene namasynyň ýalyrak dogry dowam edýär. Mehriban adamlar, gelingen bolsa awgust aýynyň 19-ndan awgust aýynyň 25-ne çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmana garaşylýan howa maglumaty bilen tanışýarlar. Yani gelecek hepdeniň dowamyny ýurdumyzyň çaýyna günorta ulmatardan maýl howa akymyň arlaşmagy netijesinde howanyň gejeki temperaturalaryň durnuq ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Haýta qiýgy. Ýurdumyzyň Balkan welaýatyna atkan bulutly, hepdeniň başyna üýtgap duran bulutly howa bolup, günnogordan demerat ulmatary orun etgedýän tezlik sekundda 8-13-den 11-16 metre ýetýän şamalyň usmagyny hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 19-24 gradusdan 29 gradusdan maýyl, gündüzlerine 36-41 gradus ysy, welaýatyň Kanary gatraplarına 31-36 gradus maýl bolmana garaşylýar. Diýarymyzyň ahal welaýatyny atkan bulutly howa bolup, günnogordan demerat ulmatary orun etgedýän tezlik sekundda 7-12-den 10-15 metre ýetýän şamalyň usmagyny hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 18-23 gradusdan 28 gradusdan maýyl, gündüzlerine 31-36 gradus maýlan 41 gradusdan ysy bolmana garaşylýar. Ýurdumyzyň Mary welaýatyna az bulutly howa bolup, demerat günnogordan tezlik sekundda 7-12-den 10-15 metre ýetýän şamalyň usmagyny hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 17-20 gradusdan 26 gradusdan maýyl, gündüzlerine 30-35 gradus maýlan 40 gradusdan ysy bolmana garaşylýar. Diýarymyzyň Lewap welaýatyna az bulutly howa bolup, demerat günnogordan tezlik sekundda 8-13-den 11-16 metre ýetýän şamalyň usmagyny hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 17-20 gradusdan 26 gradusdan maýyl, gündüzlerine 31-36 gradus maýlan 40 gradusdan ysy bolmana garaşylýar. Diýarymyzyň Daşary welaýatyna atkan bulutly howa bolup, demerat günnogordan tezlik sekundda 8-13-den 10-15 metre ýetýän şamalyň usmagyny hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 16-21 gradusdan 25 gradusdan maýyl, gündüzlerine 29-34 gradus maýlan 39 gradusdan ysy bolmana garaşylýar. Paýtagat Maşgabatda atkan bulutly howa bolup, günnogordan demerat ulmatary orun etgedýän tezlik sekundda 10-12-den 13-15 metre ýetýän şamalyň usmagyny hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 20-20 gradusdan 26 gradusdan maýyl, gündüzlerine 33-35 gradus maýlan 40 gradusdan ysy bolmana garaşylýar. Hormatly ýerleşler, ýurdum boýunça awgust aýynyň 19-nda magnit gaýdasynyň goşa gaýdada saklanmana garaşylýar. Mehriban adamlar, siz awgust aýynyň 19-ndan awgust aýynyň 25-ne çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmana garaşylýan howa maglumaty bilen tanışýarlyňyz. Edil watandaşlar, Thomas Pasternak howanyň ysy günlerini pasla görä geyinmegi we günün gün şoklasyndan gorunmagy, şahsy we jemgyýetçilik, arasaçylyk tertip düzgünlerini berjaý etmegde maslahat berýär. Mehriban ýerleşler, bulary berjaý etseňiz, ýylyň ysynlyk pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşiginde jemleýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşür we senýär. Ähli ösüşlüň özünini bolsa halkyň behwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun edilýär.
Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň Amal Haşam Sungat Fakultetiniň Jemgyýeti öwreniş ilmlary kafedrasynyň muallimi Garajaýewa Tawut berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwrüne gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň taýtdaglary bilen Türkmenistan ýurdumyzda ähli ugurlarda diňe täze özgörüşlere dagaralanýar. Aşgabat şäheriniň merkezinde ýerleşýän Türkmenistanyň Medeniýet Merkeziniň Döwlet Muzeýine Türkmen halkynyň milliligini açyp görkezýän milli terge gurnaldy. Bu terge hem Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň halipa mugallimleri, ýaş mugallimleri gatnaşdylar. Tergede Türkmen halkynyň ene mamalarymyzyň, ata-babalarymyzyň el hünäri bilen sünnäläp döreden dörejlik eterlerine tynlamak bolýar. Tergede hem biziň ene mamalarymyzyň 10 barmagyndan sünnäläp döreden el işleriniň içinde hem milli kurtalaryny hem görmek bolýar. Şolaryň arasynda hem özleriniň günnäki durmuşda giýýän milli libaslaryny tynlamak bolýar. Ene mamalarymyz özüniň milli dörejelik el hünärlerini tynlanynda özleriniň milli nagşylaryny, libaslaryny hem keşdelep çekipdirler. Inha biziň ene mamalarymyz özleriniň keçe önümlerini hem tynlamak bolýar. Ene mamalarymyz, ata-babalarymyz elbetde öz dörejeligini gadymy döwürlerden alyp gaýdyp biziň şuun kugullarymyza çelle gelip ýetipdir. Türkmenistan ýurdumyzyň, edi diýarymyzyň ýaş nesillerini hem ene mamalarymyzyň milli dörejelikleri hem uly mektep bolup durýar. Biziň ýaşlarymyz hem ene mamalarymyzyň, ata-babalarymyzyň döreden milli eserlerini içgin öwrenip hem geljekki ýaş nesillerimize hem ýetirýärler. Türkmenistan ýurdumyzyň ähli welaýatlaryna uly depkinler bilen hereket edýän milli muzeýlerde hem biziň ene mamalarymyzyň, ata-babalarymyzyň hem milli eserlerini hem de dürli sungat eserlerini hem görmek bolýar. Sebäbi milli muzeýler öz gözegine hem Türkmenistan ýurdumyzyň ähli çäklerinden gazy wagtarşy işler netijesinde ýüze çykarylan tapyndylar hem şol milli muzeýlerde gymmatlyk hökmünde hem saklanylýar. Şol gymmatlyklary hem Türkmenistan ýurdumyzyň ähli raýatlary, mektep okuwçylary, talip ýaşlary şeýlede inham daşary ýurtly mehmanlar hem şol milli muzeýlere gelip tynlaýarlar. Hem de türkmen halkynyň milliligine göz ýetirýärler. Türkmen halkynyň milliligi dünýä ýüzünde tanalýar. Türkmen halkynyň milli sungatyny, milli mirasyny, milli medeniýetini hem wagda etmekde hem ýaşlar, uly işler alyp barýarlar. Mundan başga da gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň taýtdaglary bilen türkmen halkynyň milli sungatyny dünýä ýüzüne ýaymak üçin uly mümkinçilikler hem döredip berýär. Tergini hem tynlanynda türkmen suratkeşleriniň dörejelik ihlasy bilen döreden milli eserlerini hem tynlamak bolýar. Şol eserlerde türkmen halkynyň dep desturlaryny, milli ýörelgelerini, milli renk öwüşgünleriň üstü bilen döredipdirler. Biziň ata-babalarymyzyň, ene mamalarymyzyň milli sungaty hem bugun künde özüniň gymmatlygyny taklaýar. Gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň taýtdaglary bilen türkmen halkynyň milli sungatyny, milli medeniýetini, milli mirasyny öwrenmäne, ony dünýäniň ýüzüne ýaýmany uly mümkinçilikleri hem döredip berýär. Şeýle mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürler uzak bolsun, alyp barýan döwlet ähmiýetli işleri hemişe rowaşlyklara beslensin. Türkmenistan Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Muzeýiniň esasy hünärmeni amanyýetli we aşyry berkarar döwletiň täze ýamynyň garkynşy döwründe hormatly prezidentimiziň tagallalary netijesinde gahrman arkadagymyň saýasynda ýurdumyzda birnäçe ogurlarda birnäçe işler ýerine ýetirilýär. Döwrewap sanat eserleri adly sergide Döwlet Muzeýiniň hünärmenleri tarapyndan birnäçe işleri ýerine ýetirdik. Men hem Sadaşyk adly birnäçe eserini ýerine ýetirdim. Şu sergide görkezdim
diýdim. Miniatyura sözü latin sözü bolup gyzyl boýaglar diýmekligi aňlatýar. Ol gol ýazma kitaplaryna, gyralarına beze görnüşini, gyzyl boýag görnüşini ýerine ýetirilýär. Ol ören inçe tilsimli, çylşyrymly iş bolup bir näçe eserlerden tapawutlykdy, täsirli öz içine alýar. Pähim paýhas umman mawtumly Praga ýylynda hem bir näçe işler ýerine ýetirilýär. Bu sergide başga-da gözel tebigatymyz wasf etýän bir näçe eserler, milli natürmortlar, ajaýyp heykeller, milli şaýsepler, döwlet muzeýine goralyp saklanýan bir näçe taryhy ýadygarlyklarymyzdan tapylan arkeologik ganalan tapynlarynyň çekilen eserleri sergilenildi. Bize şular ýaly işlemäge, okumagy, uly mümkinçilikler döredip beren gahrman arkadagly gahrman serdarymyzy köp sag bolsun aýtýar. Gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlar sag başlardyk, ömürler uzak, işlerlere başlyklar arzu etýär. Men Türkmenistan Döwlet Medeniyet Merkezining Döwlet Muzeýiniň hünärmeni Ogul Jamal Hojaýewa. Pähim paýhat ummaly Magtumul Praga ýylyna hormatly prezidentimiň saýasynda biziň türkmen halkymyzyň taryhy, medeniyeti, milli mirasy ösdürmekde, ony mundan beýlekde dünýä ýaýmakda uly işler alyp barylýar. Biziň ata-babalarymyzyň, ene-mamalarynyň taryhy döwürlerini, döwürlerini göreden gymmatlyklary, özüniň gymmatyny ýitirmän häzir kune çelini kämillik derejesine ýetirip gelipdir. Gözellik nerede başlanýar diýilende, gözellik ahlaklylygyň hem zähmet töýörligiň bolan ýerinde başlanýar. Anha şol sözlerden uguralyp döwlet muzeýimizde dürli sergiler gurnalýar. Akyllar şahyr Magtumul Pragaýynyň 300 ýyllygyna bagşlanyp biziň muzeýimizde sergilenýär. Döwre bap sanat eserleriniň saatlaşyga atly sergi, bu sergide muzeýiň hünärmenler tarapyndan taýýarlanan gymmatlyklar, ýagny şol biziň muzeýimiziň ýürütde hünärmenligiň çeken suratlary, gelin gyýdlamyzyň boğan barmanyň hünäri bolan keşde bilen nakşlanan owdan kurty, gyýyňaç, şeýle hem taryhy tapyndylar bolan gymmatlyklaryň nusgasy, başga da bir näçe milliliklerimiz şu sergide sergilenýär. Şeýle sergilerin geçirilmegi türkmen raýatlaryny öňe çekmen eýsem, daşarot raýatlarynyň hem ünsüni öňe çekýär şeýle de uly gyzyklanma döredýär. Bize şeýle sergileri gurnamagyny mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadagymyzda, arkadaly gahrman serdarymyzda köp sag bolsun aýtýar. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürler uzak bolsun, ýyl-ýurt bähwetli alyp barýan işleri, rowaşlyklary beklensin.
Men Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Muzeýiniň hünärmeni Güljemal Maktimova berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe bähim paýhatly magtym bolup ýylmyň her birine toýdur bayramlara şanyny tenelere beslenýär. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzyň hormatly prezidentimiz Arkadağı Gahrman Serdarymyzyň taýsy taýlanmalarynyn netijesinde ýurdumyzyň medeniýetini, sungatyny, däp desurlaryny giňişleýän öwrenmek hem-de halk köpçüligine wagt etmek üçin ulu mümkinçilikler döredilýär. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Muzeýinde irki döwürlerimizden biziň günlerimize gelip geçen el işlerimiziň dürli nusxalaryny halk köpçüligine ýetirmek üçin biziň muzeý hünärmenlerimiz tarapyndan gelin ýyllarynyň sünnäläp bejeren el keşdeleri, dürli görnüşdäki el işleriniň hem sergisi gurnally. Döwrewak sungat eserleriniň sazlaşygy bolup, sergimiziň dowamyna muzeý hünärmenlerimiz tarapyndan ýerine ýetirilen dürli taryhy tapynylarymyzyň nusxalary ýerine ýetirilip, sergimizde öz ornuny tapdy. Muzeý hünärmenlerimiziň dürli ýasan nakkaş eserleri, dürli şaý sepleri sergimizde öz beýany tapdy. Bu sergimizde ýurdumyzyň dürli ýerlerinden muallimler hem-de hünärmenler gatnaşdylar. Sergimiziň dowamyna ene mamalarymyzdan gelin ýyllarymyzda şu günler çenli gelip ýeten öz asyl nusxasyny ýitirmän gelen keşdelerimiziň dürli görnüşlerini muzeý hünärmenlerimiz näläp bejerip keşdelep öz sergimizde el işlerini hem görkezdiler. Bundan başga da muzeý hünärmenlerimiziň ýerine ýetiren suratlary, gözel tebigatymyzy wasp etýän peyzaj eserleri hem sergimizde hasy görk goşdy. Sergimiziň dowamyna hem tapylan tapynlarymyň biri hem ritonlardyr. Bu ritonlaryň muzeý hünärmenlerimiz tarapyndan ýerine ýetirilen nusxasy hem sergimizde görkezilýär. Hem de halk köpçüligine şolar dogrusyna giňişleýän wagt edilýär. Irki döwürlerimizde hem gelin getirýän kejebelerimizi bezeýän bir näçe bezek esbaplary, düýe bezek esbaplary hem ýerine ýetirip sergimizde görkezilýär. Bedawatlarymyzda daqylýan eýerleriň hem dürli ýasalan görnüşleri hem görkezilýär. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyza hem de hormatly prezidentimiz Arkadağı Gahrman Serdarymyza köp sagawatsyny aýdýarys. Şular ýaly milli mirasymyzy dikeltmäge hem de öwrenmäge, halk köpçüligine wagt etmäne ul mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzyň hem de hormatly prezidentimiz Arkadağı Gahrman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, ýyl ýurt bähbetli umum adamda ähmiýetli alyp barýan işler mundan beýlek rewaçlyklara beslensin. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Muzeýiniň hünärmeni Gudaýlak Mämiýewa Gahrman Arkadağymyň Arkadağı Gahrman Serdaryň saýytynda türkmeniň milli mirasyna, medeniýetine bir aýratyn üns berýär. Ýagny munyň aýdyň mysal hökmünde Gahrman Arkadağymyň biz türkmen halkyna peşkeş beren bir näçe kitaplary hem munyň bir aýdyň mysal bolup durýar. Ýagny olar barada aýtsak türkmen medeniýeti ýa bolmasa da iri döwlet geler bolsa atly kitaplar hem türkmeniň bir medeniýetine, milliligine bir aýratyn hormat goýulýan bir suwutnamasy bolup durýar. Türkmeniň bir milliligine seredemede onu bir goňşy döwletlerden ýyp göter tapawatlan ýa-ni hemen bu milliligiň bir aňyrsyna şoňmany mazmunyň däpde soruň saklanýan göz ýetirmek bolýar. Ýagny bir türkmeniň dürli el işlerini seredemede, keşde, harçyk sunaty, şol bir san hem keçe sunatyny seredemede bir türkmeniň bir ahlasyny, şol bir san hem däpde soruň siňdireni görmek bolýar. Türkmenistan Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Muzeýine döwür wagt sunat eserleriň taýlaşaty, seri gurnally sergimizde esasan hem Döwlet Muzeýiniň hünärmenler tarapyndan
öz iller bilen döredilen dörlü milliligimiz sunugat eserlerimiz yerleştirildi. Yani olar barada aýratyn durk geçemizde döwlet muzeýyny zähmet çekýän Gonça Ýaz Muhammedowanyň Gurban Bayramowyň öz çeken nakkaşlyk eserlerini görmek bolýar. Yani ol eserlerine türkmeniň milliligine aýratyn üns berilýär. Gurban Bayramowyň çeken naçyrmat eserine mundan başga da nakkaş eserlerini seredemizde türkmeniň milliligini ýagny däpde soruna taryhyna tin etmek bolýar. Gonça Ýaz Muhammedowanyň çeken eserlerine bolsa esasan türkmen şaýteplerini taýlaşyp gidýän häzirki döwrümizde berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy wasp edýän eserlerini görmek bolýar. Mundan başga da sergimiz hasem baýlaşdyrmak üçin Aşyryň elbukjaty hemde de düýe başlyk atly eserlerini seredemizde döwlet muzeýinde goralyp saklanýan ýagny maddi medeniýet gaznasyna goralyp saklanýan 19-20 asyrlar mahsus bolan düýe başlyklaryň, düýe diýilliklaryň şol bir san hem düýe asmyryklardan uguralyp häzirki ýagdaýda täze bir dögrap sunugat eserler döredirler. Mundan başga da sergimizde deň urşun ýar nakkaş eserlerimizden eýsem dürli şaýteplerimiz ýagny dögrap şaýteplerimiz hem munasip ornarly. Deň urşun ýar milliligimizden eýsem taryhymyzda wasp edýän bir näçe döredil hem eserlerimiz yerleşdirildi. Döwlet muzeýiniň hunarmenler tarapyndan döredil dürli el işleriň görnüşleri ýagny dürli güllü joraplar mundan başga da keşdeleriň tor bolanmaz sergimiz hem baýlaşdyrly. Şol bir san hem şu sergimizde seredemizde türkmeniň bir gadymetden alqaýdan ýagny 19-20 asyrlar mahsus bolan milliligimizi wasp edýän şu wagtky döwrap nusxalarymyzy görmek bolýar. Döwlet muzeýimiz diňe urşun ýaly muzeýiň öz çägine däl eýsem dürli edara kärhanalaryna, şol bir san ýokarky jaýlaryna ýörükde sergiler gurnalýar. Bu sergiler diňe bir Türkmenistanyň çägine gurulman eýsem dünýä ýüzüniň bir näçe ýurtlaryny türkmeniň milli mirasyny, taryhyny wagt edýän sergilerimiz hem gurnalýar. Bu sergileriň asl manyny bolsa bize şeýle milli mirasymyzy gorumaga, inniki nesiller ýetirmek üçin ul işler alyp barýanyň bardy aýdyň ruhsatnamasy bolup hyzmat edýär. Bize şeýle milli mirasymyzy, medeniýetimizi öwrenmäni, onu dünýä ýaýmak üçin şeýle mümkinçilikler döredip beren türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymda, Arkadağ Gahrman serdarymyzy köp sag bolsun aýdýan Gahrman Arkadağymyň, Arkadağ Gahrman serdarymyň janlar sag bolsun, ýyl wagtly ýurt ähmetli işler elmedama rowaj alsyn. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Muzeýiniň hunarmeni Näzik Cemal Durtgakaýew. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyşy döwründe Gahrman Arkadağymyň, Arkadagy Gahrman serdarymyň ýol başçylygyna, biziň ene mamalarymyzdan galan milli gymmatlyklaryna, däp desturlarymyza, medeniýetimizde, sunugatymyza aýratyn üns berilýär. Häzirki wagtda medeniýetimizi, sunugatymyzy ösdürmek üçin bir näçe mümkinçilikler döredilýär. Biziň ene mamalarymyzyň seper ellerinden dören bu gymmatlyklarymy diňe bir muzeýimizde goralyp aýawly saklanylman, eýsem ýurtumyzda geçirilýän döwlet çärelerine, daşary ýurtlarda geçirilýän wagtlaryň sergilerde hem öz gymmatlyklaryny artdyrýarlar. Muzeý işgärleri bu gymmatlyklarynyň üstüne dolu we dogry maglumaty bilen pasportlaşdyryp, bularyň üstüne ilmi işler ýazylyp, biziň gelecekki ýaş nesillerimiz üçin öwretmäge uly mümkinçilikler bar. Häzirki wagtda hem Gahrman Arkadağymyň, Arkadagy Gahrman serdarymyň her bir ýylyň özüne ajaýyp at goýşýarlar. Bu ýyly hem Pähim Paýhas ummany Mahtum Ol Prag ýyly diýip atlandyrıp, bu ajaýyp ýylmyzda hem bir näçe işler döwlet muzeý işgärleri tarapyndan alınıp barylýar. Pähim Paýhas ummany Mahtum Ol Pragy ýylynyň baglanşygy bilen
Magtym Gulparagynyň doglan günüň 300 ýyllyk bayramy münasibetli hem türkmenlerde düýe bedemegin gadymy däpleri atla hem sergi gurnaly. Bu sergimizde bolsa biziň ene mamalarymyzyň çeper ellerinden dören önümleriniň birnäçe görnüşleri, haly we haly önümleri, horjunlar birnäçe görnüşleri sergimiziň dowamyna görkezilýär. Ondan başga biziň ene mamalarymyzyň önüren gurnama matalaryndan gurnalan birnäçe önümler, biziň şol ene mamalarymyzyň gurnama matasyndan önüren önümi diňe bir de gymmatlyk däl, miras bolup däl, eýsem biziň gelecekki ýaş nesillerimizi şol mata böleklerini hem saklamagyň alamatyny aňladýar. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Muzeýiniň hünärmenler tarapyndan döwrewap sunugat eserleriniň saýlaşygy atly sergi gurnaly. Bu sergide bolsa muzey hünärmenleriniň çeper ellerinden dören birnäçe esbaplar görkezilýär. Misal edip aýdanmazda biziň suratkeşlerimiziň çeken suratlary ýa-da bolmasa denanlarymyzyň çeper ellerinden dören torbalar, ondan başga gurnama böleklerinden ýasalan gurnalan önümler biziň dergärçi hünärmenlerimiz tarapyndan hem şaý esbaplary hem görkezilýär. Biziň şol real gymmatlyklarymy dünýä ýaýmana, ony ýaş gelecekki nesillerimize öwretmäge uly mümkinçilikler döredip berýän Gahrman Arkadagymyza, Arkadagy Gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýas. Gahrman Arkadagymyzyň, Arkadagy Gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri hemişe rowaşlyklara weslensin. Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň Amal Haşam Sunugat Fakultetiniň Sunugat öwreniş kafedrasynyň muallimi Gowkar Safarmuradowa berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezidentimiz tarapyndan medeniýetimiziň we sunugatymyzyň gülläp ösmegine uly üns berilýär. 2024-nji ýyl Pähim Paýhas ummany Magtym Gulparagy ýyly diýip atlandyrylyp, şahyrynyň 300 ýyllygy münasibetli ýurdumyzda türlü medeni çäreler, sergiler, amal maslahatlar ýygy-ýygydan geçirilýär. Türkmenistanyň Medeniýet Merkeziniň Döwlet Muzeýine hem döwrewap sunugat eserleriniň saýlaşygy atly Döwlet Muzeýiniň işgärleriniň hem de hünärmenleriniň el işlerinden, sunugat eserlerinden taýýarlanan sergiye gatnaşmaga geldik. Biz şu sergide Türkmenistanyň Medeniýet Merkeziniň Döwlet Muzeýiniň işgärleriniň ýerine ýetiren durly görnüşdäki eserlerini, natürmort, portret eserlerini, heykeltaraşlyk eserlerini synladyk. Bu eserler özleriniň döwrewaplygy bilen, köp türlüligi bilen haýran galyrýar. Biziň Türkmenistan döwletimizde hormatly Gahrman Arkadagymyz şeýle hem Arkadagy Gahrman serdarymyz tarapyndan sunugat bilen, medeniýet bilen, ilim bilen meşgullanmaga giň mümkinçilikler döredilýär. Şeýle mümkinçilikler döredip berýän hormatly Arkadagymyza şeýle hem Arkadagy Gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýaryn. Hormatly Gahrman Arkadagymyzyň şeýle hem Arkadagy Gahrman serdarymyzyň janlary sag ömürleri uzak bolsun.
Türkmenistanyň Suratkeşler Birleşiginiň başlygy Sarmurat Ýazmurat Türkmenistanyň Medeniýet Merkeziniň döwlet muzeýine şu muzeý işgärleriniň çeperçilik uğurlary boýunça ýürüýti çeperçilik mekdebimiň çeperçilik akademiyamyň Medeniýet institutumyň uçurumlarynyň ýagny şu şekillendiriş sunugaty bilen bagly zähmet çekýän suratkeşlerimiň sergisi döwrewap sunugat eserleriniň sağlaşygy atly sergi dawarasynda dur. Adamlar dürli döwürleri ýaşapdyr, dürli bir miraslarymyz bar, taryhy öwrenýän alymlarymyz bar, gazywa taş işini geçirýän alymlarymyz, ustadlarymyz bar. İslendik bir milletiň nepisligi, ustataplygy, onuň özüniň çeperçiligi, islendik zady sünnäläp sunugat derejesine ýetirip bilýänligi. Gurbannazar Edidowda bir setirler bar. Lokdadaşym ähli artyk bölegi ýonyp döredýärler ajap eser dip. Muzeý işiniň bir näçe göze görünmeýän işler alınıp barylýar. Muzeý işiniň oňuk kysyrdyly işinden daşary suratkeşlerimiz dörejilik işleri bilen meşgullanyp, onuň öz başda tereg edip muzeýimizde halk köpçüligine hödürlenmegi bu gaty uly bir sunugat garaşdyrlygy alan ýyllarymyzdan başlap bizim ýurdumyzda Döwlet Çeperçilik Akademiýasy açyldy. Häzirki günde ustad talypalyga ýeten suratkeşlerimiň köpüsi şu Çeperçilik Akademiyamyzyň uçurumlary. Şu alınıp barylýan işleriň hemmesiniň sakasyny bizim milli liderimiz Gahrman Arkadağymyň tagallasy bar. Hormatly prezidentimiz Gahrman Arkadağly serdarymyň tagallasy bar. Ýurdumyzyň asudalygy, paragatlygy, gününden gözelleşen şäherleri gurýanlygymyza hyjulanyp, buýsanyp bizim suratkeşlerimiz, Türkmenistan Suratkeşler Birleşiginiň agzalarynyň hemmesi agly ýerlikde çeperçilik uğru boýunça zähmet çekýärler, öz dörejiligini artdyrýarlar. Şu dörejilik işleri bilen hem dünýäniň islendik döwletinden uly muzeýlerinde, uly sergidarlarynda sergi etmäge münasip suratkeşlerimiz bar. Milli liderimiz Gahrman Arkadağly Gahrman serdarymyza sag bolsun maýdan, ýyl-ýurt bähwetli alyp barýan işleri rowaş bolsun, canlary sag bolsun. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Muzeýiniň bölüm müdiriniň ornatary Nuriwa Merjan. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne täkim paýkas ummany Magtymul Praga ýylyna Magtymul Pragaýynyň dowlan gününiň 300 ýyllygyna bagyşlap Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Muzeýine döwrewap sunugat eserleriniň sağlaşygy atly muzeý hunarmenleriniň ýerine ýetiren bir näçe işlerinden ibaret bolan sergimiz gurnaldy. Şol sergimizde ýani gelen myhmanlar sergide ýerleşdirilen bir näçe nakkaş eserlerini muzeý hunarmenleriniň gelin gyzlarynyň ýerine ýetiren el işlerinden bir näçe taryh gymmatlyklarynyň nusgalaryndan ibaret bolan gymmatlyklar sergimizden asyl beýany düzdi. Esasan hem sergide bir näçe ýagly renkleriň üssü bilen çekilen Türkmen halkymyzyň gözel tebigatyny wasp edýän bir näçe suratlary, şeýle hem bir näçe natürmortlary görmek bolýar. Ýene şu ýerde belläsim gelýän zat muzeý hunarmeni Allah Nurowyň ýerine ýetiren bir näçe kümüş şaýsepleriniň ýani döwrewap görnüşine ýerine ýetiren bedeg şaýsepleri ýerleşdirilenler. Bu bolsa bize ýani ýaş hunarmenlerimize öz işimizden daşary bir näçe şular ýalyk el işlerimiz bilen meşgullanmana giň mümkinçilikleriniň barlygyndan alamatdyr. Esasy
şular ýaly sergilerimiziň üstü bilen biziň türkmen halkymyza türkmeniň el işlerini, gymmatlyklaryny ýetirmek müze hünärmenleriniň esasy wezipesi bolup durýar. Bize şular ýaly işimizde giň mümkinçilikleri öwredip berýän türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagymyza, hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahryman serdarymyza köp sag bolsun aýdýaryn. Gahryman Arkadaly Gahryman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. İl ýurt bähgetli tutýan tutumly işleri, rowaşlyklary beslensin. Ine hormatly adamlar, şunun bilen miras teleýaýlamy öz işini tamamlaýa. Biziň agzybir dörejülük toparmydyň taýýarlap ýaýlama berýän gepleşikleri siziň göňüňizden turan bolsa, biziň dörejülük toparmydyň ihlasy zähmetiniň ýerine düşdi bolardy. Bizi asuda asmanyň astyna, parahat zeminiň üstüne, erkana günne ýaşadýan pähim paýhas ummany magtumul praýylymyzda garaşsyz bagy bir tarap diýarymyzy bedubady bilen önämli alyp barýan türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagymyzyň Arkadagly Gahryman serdarymyzyň jallar sag, ömürler uzak, belent başlary aman bolsun. Gahryman Arkadagymyzyň hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahryman serdarymyzyň döwletlik däpleri ak ýollarda kemal tapsyn. Hormatly adamlar, şeýle ýagşy arzuw niýetler bilen miras teleýaýlamy bugünkü işin tamamlaýa, garaşsyz baky bir tarap diýarymyzda, obadan zamanamyzda günnegordan dogýan nurlugyň siziň her biriňize wagt hoşluk, bagtyarlyk getirsin. Sagaman ýatyp duruň, giýjäňiz rahat bolsun hormatly adamlar.